Ýaşuly men Baba Röwşen, Muhammet Hanafiýa, Ýüzüp Züleýha, Öwez getiren diýen dessanlary aýdyp ýör. Toýda doktor bilmediň soň. Başyndan aýdyp soňuna. Bolsa-da bolsun uzak. Bismillahirrahmanirrahim. Rowaýatçylar rowaýat kylypdyr. Gadymy eýýamlarda Ybraýym pygamberiň ogluna Yshak pygamber diýerdiler. Yshak pygamberiň ogluna Ýakup pygamber diýerdi. Ýakup pygamberiň iki sany aýaly bardy. Bir aýalynyň adyna Rahyla diýerdi. Ýene-de başdaş aýaly bardy, başdaş aýalyndan on sany perzent, ogul perzent dünýä indi. Rahyla diýen ikinji aýalyndan üç sany perzent dünýä indi, iki sany oglan, bir sany gyz. Iki oglanyň biriniň adyna Ýusup dakdylar. Emma Rahyla diýen Ýakup pygamberiň ikinji aýaly çaga üstünden üç çagany dünýä inderip, dünýäden gaýtdy. Ýusup diýen ogluny Allatagala dünýä getirende, halk edende, tamamy ýer ýüzüne paýlanjak owadanlygy on bölege bölüp, bir bölegini tamamy halka bagş edip, galan dokuz bölegini Ýusubyň bir özüne berenmiş. Al munuň owadanlygyny gözüň bilen görmeseň, aýdyp düşündirer ýaly däl, şeýle bir owadan ajaýyp oglan boldy. Emma Ýakup pygamberiň gapysynda bir hyzmatkär guly bardy. Munuň adyna Mobeşşir diýerdi. Mobeşşir diýen guluň aýalyndanam Ýusup bilen bir aý bir günde bir ogul perzent dünýä indi. Munuň adyna dädesiniň adyna utgaşyk bolsun diýip Beşir diýip at goýdy. Häki Ýusupjan pygamberiň ogly owadan şeýle bir Sahypkyran oglan, Mobeşşir diýen guluň ogly garaýagyz, owadan däl, emma daýawja, togalak. Ikisi gujaklaşyp bile oýnardy. Günlerde bir güni, häki Mobeşşiriň ogly Beşir Ýusup jany gerdenine mindirip, ýere pylça urup ýör, güýji daýawrak gelip dur. Emma çaga aglaýa, ikisi uruşýa, yzyndan ýene ýaraşýa, şeýdip ýör, Ýakup pygamber seredip durdy, öz ogluna bolan mähri zyýada boldy. Adam paýryna kimde-kim bolsa ýalňyşýamyşyn. Ýaňylmaz, ýazmaz bir Allatagalanyň özi bolýamyş. Al Ýakup pygamber içinden oýlandy, Gel şu guluň ogly meniň oglumy horlap ber, şuny satyp goýberibereýin-le diýip. Müsürden gelýän bir kerwene, häki gapysyndaky oýnap ýörenje Mobeşiriň Beşir diýen ogluny sekiz teňňä satyp goýberiberdi. Häki Mobeşir diýen adam näme erkek adam gözýaşyny içine salyp, takdyra ten berip oturyberdi. Guly bolsa alynýar ekenem, satylýar ekenem şo zamanlarda. Emma ene göwni näzik bolýar. Şol kerweniň yzyndan ylgap, Waý, meniň perzendimi beriň, meniň balamy taşlap gidiň diýip, düýeli kerweniň yzyndan ýüwrüberdi. Kerwen halky näme, gerekli daşy eline düşenden soň muny taşlap gitjekmi, kerweni tijäp sürmäge aýlanyşdylar. Enäniň ysgyn-mydary gaçyp, Kengan ýurdy gumlukdy, gumuň ortarasynda huşy başyndan gidip ýykylyp galdy. Bir zamandan huşuna geldi. Daş-töweregine garady, görse oglam ýok, perzendem ýok, kerwenem ýok. Şol wagty häki ene asmana seredip öz hakylynyň ýetip ýatdygyndan iki elini galdyryp dileg etdi, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Alla! Menem seniň bendäň, Ýakubam seniň bendäň. Ýakup seniň pygamberiň, resulyň bolýar. Men onuň gapysynda hyzmatkär guly bolýan. Hudaýjan, indi seniň adalatyň ras bolsa, Ýakup seniň pygamberiň, meni güýji-zorluk edip, perzendimi satdy. Şu adalat niçik bolýar diýip, elini galdyryp gygyryberdi. Şol wagt Allatagalaň gudraty bilen bir owaz eşidildi. Bu owazy şol zenan Beşiriň enesi eşitdi diýe galan yz-çyz hiç kim eşitmedi. Owaz şeýle diýdi, Eý, Beşiriň enesi! Allanyň bendesi! Sen Allatagalanyň adalatyna nägüman bolma. Allatagalaň adalaty hemme bendelerine deňdir. Ýakup meniň pygamberim. Al munuň Ýusup diýen oglam meniň iň söýüp ýaradan bendäm. Iň söýgüli bendelerimiň biri. Ýöne men, Ýakup seniň Beşir diýen ogluňy satyp goýberen bolsa, ynha meniň adalatymy görseň. Menem Ýakuby Ýusup diýen oglundan jyda edýän. Ondan soňra sen Beşir diýen ogluny gujagyňa gysynçaň, Ýakubam Ýusup diýen ogluny gujagyna gysmaýar diýip bir owaz geldi. Häki ene owazy eşitdi, öýüne geldi. Görse äri otyr, ärine aýtdy, Men ýap-ýaňyja gumuň içinde Hudaý bilen gepleşdim diýdi. Häki enäniň äri Mobeşşir içinden oýlanyp perzendinden jyda düşen ene akylyndan azaşdy-ow. Heý bende-de bir Hudaý bilen gepleşýemi? Bu gepi menden başga hiç kimiň ýanynda aýtma diýip mäkäm tabşyrdy. Emma enäniň eşiden owazy rastdy. Şol owazy ýüreginde saklap, öz perzendini ýatlap, takdyra ten berip ene-de geziberdi. Al Ýakup pygamber şol çagajygy näme enesiz galandan soň, Ýusubam şeýle owadan oglan, muny beýleki çagalaryndanam eziz görüp, öz ýanyna, gujagyna, bagryna basyp ýatardy. Başdaş aýaly on sany perzendiň, on oglanyň enesi bir-de ýanynda ýatardy. Üç bolup ýatardy. Beşiri satan gününiň ertesi güni Ýusup gije ýarym wagty syçrap ýerinden turdy. Ýakup pygamberem böküp turdy, görse Ýusup jan haşlap demini alyp otyr. Gan-gara der basypdyr, bir zatdan gorkupdyr. Aý, oglum, nämeden gorkduň diýip sorady Ýakup pygamber. Ýusup aýtdy, Däde, men bir diş gördüm, şondan gorkdum. Haý, oglum, dişlerem bir adam gorkarmy, aýt dişiňi men ýörüp bereýin diýip, gijäniň ýarymynda ogluny gujagyna alyp habar sorady. Ýusup jan atasyna habar berip, Atam men bir waka gördüm, ýitirdim akyl heýrany. Bu syrga düşmedim turdum, nedir bu derdiň dermany? Ýakup pygamber jogap berdi, Oglum, bu dünýe panydyr, diýgil, oglum, beýan bolsun. Bu bir syrry pynhanyňdyr, aýtgyl, oglum, aýan bolsun diýip, ataly-ogul garşylyklaşyp, bäş kelem söz aýdar boldy. Heý, al, atam, men bir waka gördüm, Atam, men bir waka gördüm, Ýitirdim akyl heýrany, Ah, ýitirdim akyl haýrany. Howsala düşmedim, turdum, Nedir bu derdiň dermany, Eý, nedir bu derdiň dermany? Heýt, heýt, nedir bu derdiň dermany? Oglum bu dünýe panydyr, oglum bu dünýe panydyr, diýgil oglum beýan bolsun, diýgil oglum beýan bolsun, bu bir syrry pynhanyňdyr, aýtgyl oglum aýan bolsun, eý diýgil oglum beýan bolsun, heýt, heýt diýgil oglum beýan bolsun. Heý al asmandan geldi bir tagt, Asmandan geldi bir tagt gelip alnymda durdular Ah gelip alnymda durdular Maňa min diýdiler şol wagt ýene bir köşgi eýwany Ýene bir köşgi eýwany Heýt heýt ýene bir köşgi eýwany Soltany çaýy tagtydyr, soltany çaýy tagtydyr, Miýesser bolsa bagtydyr, miýesser bolsa bagtydyr. Saňa döwletli wagtydyr, oglum şahy jahan bolsun, eý, oglum şahy jahan bolsun. Heýt, heýt, oglum şahy jahan bolsun. Heý, ar Ýusup diýer, ah-zar erdim, Ýusup diýer, ah-zar erdim, Diýşimde bikarar erdim, Ah, diýşimde bikarar erdim. Saňa men gül-güzar erdim, Salmasyn indi hijrany, Eý, salmawer indi hijrany. Heýt, heýt, salmawer indi hijrany. Diýdi Ýakup nebi dildar, Diýdi Ýakup nebi dildar, Adama aýtmawer zynhar, Kişige aýtmawer zynhar. O Hudadyr barçaga gamhor, Diýgil oglum beýan bolsun, Eý, aýtgyl oglum beýan bolsun. Heýt, heýt diýgil oglum aýan bolsun. Aleý, hä, hä, ü, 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 eý, ü, ü, eý, ü, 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 hü, hü, ü, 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 eý, ü, ü, hä. Berekella. Aý berekella bagşy. Al ataly ogul bu sözi tamam etdi. Ýakup pygamber aýtdy, Eý, oglum, diliň bilenem bir aýdyp ber, näme düýş gördüň? Gorkunçly ýeri ýok ekeni muň. Onda Ýusup jan aýtdy, Däde meň gören düýşüm, gorkan zadymy aýdaýyn. Ras süýji uklap ýatyrdym, asmandan altyn çaýylan bir tagt gelip ýere gondy diýdi. Emma ondan-a gorkamak. Ýöne men tagtyň üstüne min diýdiler, minip oturdym, şol wagty asmandan Aý, ýene-de on sany ýyldyz yzyna düşüp geldi, hemmesi ýere düşüp, maňa sežde edip durdy, şo ýerinden birazrak gorkdum diýdi oglan. Ýedi ýaşynda eken şo wagt. Ýakup pygamber aýtdy, Oglum, sen bu zatdan gorkma. Seniň düýşüň gorkunçly düýş däl, gowy düýş görüpsiň diýip ýorup berdi. Alwa asmandan altyn çaýylan tagt geldi diýeniň-ä patyşalyk tagty bolýar, her haçanam bolsaň bir ýurda patyşa bolýaň ogul. Al on sany ýyldyz bilen bir sany aý diýeniň. On sany oglan doganyň bar, bir sany gyz doganyň bar. Şularyň hemmesi saňa sežde edip durýar. Sen şony görüpsiň. Munuň gorkunçly zady ýok. Emma dost bar ýerde duşmanam bar diýdi Ýakup pygamber. Oglum bu gürrüňi hiç kime aýtma. Öz içiňde pynhan sakla diýip ýene gujagyna aldy Ýusup jan myrlap uklap galyberdi. Al emma näme-de bolsa başdaş aýaly ýanynda ýatyr bu habarlary eşdip ýatyr. Içinden oýlandy, Adamçylyk meniň gündeşimden bolan oglan Ýusup ýurda patyşa boldy. Meniň oglanlaryma-da birden abraýly mertebe, wezipe bermese, bularam muň hyzmatynda bolsa. Al gel şu öz oglanlaryma şuny bir aýdaýyn öňünden çäresini tapyp goýsun diýen pikire münüp daňdana çen uklamady. Daňdan bilen oglanlarynyň ýanyna bardy, oglanlary turyp oturanmyşyn. Enesine salam berdi, enesi aleý galdy. Haý oglanlarym ördüňizmi sag-aman howwa. Al men bir habar getirdim, näme habar getirdiň? Agşam siziň öweý ejeňizden bolan Ýusup bir düýş gördi. Atasy Ýakup, ataňyz Ýakup pygamberem ýorup berdi. Ataňyzyň aýdan gepi biderek gitmeýär. Al iniňiz ölmese bir ýurda patyşa bolýarmyş, haýsy ýurdadygy belli däl. Şu ýurda bolmagy mümkin, ýene bir ýurda bolmagy mümkin. Siziňem hemmäňiz şonuň gapysynda gul bolýarmyşyňyz, sežde edip durýarmyşyňyz diýdi. Oglanlar aýtdy, Eje sen aýdaýaň. Al biziň inimiz öweý ejemizden bolsa-da, senden bolandanam gowy görýäs, ýagşyrak görýäs. Inimiz patyşa bolsa nä armanymyz bar? Biz gapysynda gul bolsagam razy. Al, hiç göwnüne kireň almady. Emma ejesi özüňiz biliň diýip yzyna gaýtdy. Şol wagt habary kimden al, külli adamzadyň duşmany barmyşyn, hakyky adyna Iblis aleýhillagna diýemişin, şeýtan diýip at alan. Şol şeýtan iki adam uruşjak bolsa, sähel melallaşjak bolsa, biri-biri bilen uruşdyrsa, bir adamyny dinden çykarsa, al bir obany ilaty pozsa munuň başga armany ýokmuş dünýäde. Al şeýtan içinden oýlandy Allajanym Ýakup pygamberiň oglanlarynyňa bir tow salmaga şu wagt maý geldow. Bir adam sypatyna girip, aksakgal adam sypatyna girip, on sany oglanyň arasyna düşdi. Oglanlaryň hemmesi şeýtanlygyny näbilsin, salam berdi, şeýtan aleý galdy. Ynha, şeýtanyň şerine girenmiş palan diýeni bolyp duruberdi. Bulaň hem gözüne göründi, hem kalbyna siňdi. Aý, oglanlar, ak süýt beren ejeňiziň gürrüňine ynanmadyňyz. Ýüsüp diýen iniňiz ýurda patyşa bolsa, siziň hemmäňizi gümleýär. Sizi heläk edýär. Al siz, häli giç bolmaka, Ýusup diýen iniňizi guma çykaryň. Goýny, düýäni görkezjek diýip dädeňize aýdyň. Ondan soň guma äkidip ýoklaň, şonda dynýasyňyz, bolmasa başyňyzda kän-kän äpetler bar diýip meýdana çykdy. Häki oglanlar näme şeýtanyň şerine girenden bihabar. Al bi ýaşuly kim, ha ýaşuly kim yzyndan ýüwür, Hydyr ata bolamasyn, ha ýagşyzada bolamasyn diýip ýüwürdi, şeýtan näme gözden gaýyp boldy. Oglanlar şeýtanlygyndan bihabar. Şu adamyň aýdany dogrudyr, Ýusuby ýoklamasak bolmaýar diýen karara girip, şeýtanyň şerine girip oturyberdi. Gözleri gyzardy, ýüreginden nury-iman gitdi. Syryny bildirmän Ýakup pygamberiň ýanyna gelip tegelenip oturyberdi azam bilen. Haý, oglanlarym, näme boldy, näme habar? Al ata, biz ýumuşly geldik. Ýusup diýen inimiz şol gujagyňda saklap otyrsyň muny gyz ýaly edip. Al muny bize berip goýberseň, guma çykarsak, çöli görse, goýnumyzy, düýämizi görse, Bize bir erkekçilik öwrensin ahyr däde diýip, hemmesi on sany agasy sorap otyr. Ýakup pygamber aýtdy, Oglanlarym, häli howlugmaň, Ýusup häli ýaňy on iki ýaşady, on üçüne-de gidenak. Al, häli bu ýaş, muny öz bagryma basyp saklamasam bolmaýar. Iň söýgüli perzendim, siziňem söýgüli iniňiz bolýar bi. Ýaşlyk edýär guma-çöle çykmakdan. Onda Ýusup jan zar-zar aglaberdi, Eý, ata, maňa rugsat ber. Menem erkekçilik öwrenjek, gyz ýaly bolup otyrsyň diýip aýdýar agalarym diýip, gyz ýaly bolup otyrsyň diýen gürrüňi agyr degdi oglan. Al özüniň iň söýgüli perzendi näme aglap ýalbaryp otyrsaň Ýakup pygamber oýlandy Alla janym bu oglumy goýberibereýin. Barçany ýaradan Allatagala goraýjak Alla, öýde bolsa-da gorajak Alla, gumda bolsa-da gorajak diýip, Ybraýym pygamberden galan bir köýnek barmyşyn, muny çykaryp geýdirdi. Ysmaýyl pygamberden galan kemer barmyş, muny biline baglady. Ata-babalarynyň her gaýsyndan bir nyşana galan eken, muny Ýusup jana dakyşdyryp, Şeýle bir bezeşdirdi, görenem armanly, görmedigem armanly, on dördi gijäň aýy ýaly bolup duruberdi. Bir düýäni bezäp Ýusup jan üstüne mindirdi. On sany agasy yzyna düşüp, hemmesi daşyna ülker ýaly aýlanyp, dädesi bilen hoşlaşyp gidiberdi. Ýakup pygamber yzyndan garady, oýlandy, Alla janlarym, on sany oglum daşynda, al, nämäni gaýgy edýäň diýsene diýip, gapysynyň agzynda bir agaç barmyşyn, garrap galan daragyt. Şol agaç daragta arkasyny berip oturdy. Şol wagt Allatagalaň gudraty bilen agaçdan bir owaz çykdy, Eý, Ýakup, 40 diýip. Ýakup pygamber tisginip, bir ýanyna seretdi, görse, adam gara ýok. Allanyň resuly bolansoň, keramatly adam, bildi, bu owaz agaçdan çykdy-ow. Eý, Allanyň daragty diýip sorady. Owaz senden çykdy. Näme üçin 40 diýip aýtdyň? Indi men Ýusubymy 40 günläp görmeýänmi, şony aýtdyňmy diýip sorady, agaçdan ses çykmady. Eý, Allanyň daragty! Men indi Ýusup diýen oglumy 40 aýlap görmeýinmi? diýip sorady, agaçdan ses çykmady. Ýusup diýen oglumy 40 ýyllap görmeýinmi? diýdi weli, agaçdan ýene 40, 40 diýip üç gezek ses çykdy. Ýakup pygamber bildi. Allanyň gudraty bilen habar berip dur, indi şu gidişden Ýusup jan 40 ýyl gitjeg-ow diýip, bir ah tartyp ýykyldy, şo ýerde huşundan gidip galyberdi. Baz huşuna geldi. Görse agajyň teýinde çaşyp ýatyr. Şol wagt özüni yratlap, Allatagaladan dileg edip, Eý, Hudaýjan, ýaňylmaz ýazmaz bir özüň sen Hudaý. Gapymda gezip ýören Beşir diýen oglany bir gahar üstüne satyp goýberdim. Öz oglumdan bir jyda etmäweri. Perzent awusy ýaman bolýar, onda-da iň söýgüli perzendim, ejesem ýok. Meni şu Ýusup diýen oglumdan bir aýyrma diýip, Allatagalaga ýalbaryp, zar-zar aglap, Kadyr Alla ýüregime ot düşdi, meni Ýusubymdan jyda eýleme. Dünýäde aýralyk bir ýaman işdir, soltan başym bu gün geda eýleme diýip duran. Ýüregime ot düşdi, Meni Ýusubymdan jyda eýleme, eýleme, ehweýeý, eýleme-eý. Dünýäde aýralyk bir ýaman işdi ýa gel işdir, Soltan başym bu gün geda eýleme, eýlänim. Bilmenem ýowuz gün düşer başymga, Gorkaram bu gije gören düýşüme, düýşüme, ehweýeý, düýşüme. Awy salma meniň içer aşymga ýar aşymga, Maňa aýralygy rowa eýleme eýlädim. Heý Ýaşlygynda peýmanasy doldy. Dolmasyn, dolmasyn, ah-wah dolmasyn, Maňa aýralykny rowa eýlemeý näden. Ýakup nebi bir hikmete ugraýyr, Göýä gawha pelek bagryn daglaýyr, daglaýyr, Ehweý-eý, daglaýyr. Eneden aýryly guzy aglaýyr, aglaýyr, Soltan başyn bu gün geda eýlemeý näden. Heý-a, eneden aýryly guzy aglaýyr, A soltan başyn bu gün geda, ah, eýleme geleý, Ah-wah höwdügim, gel-geleý höwdügim, Eý, söýen-eý ýar. Han bu namany tamam etdi. Emma Takdyra ten berdi Allanyň Resuly, içinden oýlandy Allajan birden näşükür bolamaýyn. Gel öz öýüme girip tagat-ybadada meşgul bolup Ýusup janyň saglygyny diläberäýin diýip, zar-zar aglap Allatagaladan dileg edip oturyberdi. Al indi habary kimden al? Ýusup janyň on sany agasyndan al. Ýakup pygamberiň ulakan oglanlary Her gaýsy aždary şir diýip tutup getiriberermiş, şolar ýaly daýaw-daýaw äpet pälwan eken. Ýusup janam bulary görüp begenip barýa, Alla janym ýanymda aždar ýaly, şir ýaly on sany agam bar, armanym näme diýip. Neressäň hiç zatdan habary ýok. Özleriniň goşy bardy, şo töwerekde goýny, düýesi, mallary bardy. Şulary bakardylar. Şo ýere barandan soň bir-birine gözüni gypdy, Ýusup jan düýäniň üstünden göterip alyp, ra gulak tozuna ýelmemäge aýlaşdy. Ýusupjan içinden oýlandy, Alla janym, erkekçiligi öwretjek däde bize berk goýber diýip aýtdy-ow. Erkekçilik diýen zat şeýdip öwrenilýändir diýip birazrak çydap durdy. Emma Ýusupjanyň aýagyndan tutup çöpüň çalagyň çetiň aralygynda süýremäge aýlaşdy. Ýüzi-gözünden gan akdy. Ýusupjan aýtdy, Agalarym, bu öwredýän zadyňyz nämeli? Meni gaty zulum edip başladyňyz. Onda agalary aýtdy, Saňa hiç zat öwredemizok, häli näme üçin beýdip duranymyzy bileňokmy ýa? Al, onda inim saňa gürrüň bar, gören dişiňden habar ber. Sen düýş görenmişiň ýurda patyşa boljakmyş, al bizem seniň hemmäň gapyňda gul boljakmyşyk. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, agalarym! Siz ulakan-ulakan adamlar meniň hossarlarym. Men häli ýaş oglan. Şonda-da aýdaýyn, siziň ýüregiňizden iman gidipdir, şeýtanyň şerine giden bolamaň. Hiý, bular ýaly zady gaýgy ederlermi? Men hälä ýurda patyşa bolamak, ýymryk ýaly oglan. Bir wagt nesibäm çekip patyşa bolsam, sizi özümdenem ulakan hormata, mertebä mynasyp ederin. Gelip işiňizi goýuň diýdi weli, häki agalary top ýaly edip Ýusupjany bir-biriniň aýagy astyna alyp depmäge aýlaşdy. Muny bu ýerde öldürýäs diýip. Ýusupjan şol togalanyp ol agasynyň ýanyna barýar. Ondan muňa gelýär. Gözlerini çöp-çalam ýyrtyp, gözi ýer görmän galdy. Ýüzlerini gan akmaga aýlaşdy. Emma şol wagt bir agasynyň aýagyny gujaklap hiç sypdyrmady. Eli bilen sypalap gördi. Görse Ýehuda diýen on sany agasynyň iň ulakany bar. 50 ýaşdan agan adamdy. Al şunuň çokaýyndan, dolagyndan sypalap tanady neresse. Içinden oýlandy, Atam aýdýa-dow, 50 ýaşdan agsa adamyň göwni azjyk ejizliýe bäri gaýdýa diýe-dow. Gel şu ulakan agama ýalbaryp göreýin, hiý atamyň hormatyny tutmazmyka bu diýip, uly agasynyň aýagyny sypdyrman gujaklap ýatan ýerinde, Gözüm nury uly agam, bulara mübtela kylma, salyp atama 100 000 gan oň bagtyny gara kylma diýip ulakan agasynyň şol dolagyny gujaklap bäşgelemegi aýdar boldy, gör bak näme diýdi. Ýusup biçäredir haýran, Hä, Ýusup biçäredir haýran, Atamy eýlemäň weýran, Agam jan başyňa gurban, Maňa mundag jepa kyldy. Haraý beý-beý. Az günahymam tamam etdi. Agajan, başyňa gurban, maňa mundaý jepa kylma diýen ýerinde, dogrudanam Ýakup pygamberiň aýdany, aksakgallaryň aýdany dogry bolup çykdy, 50 ýaşyndan agan adamyň göwni bäri birazrak aýlanýarmyş. Ýehudy diýen agasy birazrak oýlanyşdy, Alla janlarym, biz dogrudanam şeýtanyň şerine girip duran bolmaly, gül ýaly inimizi näme edip dursaýyk muny? Al inilerim biz gabahat iş etdik. Bu oglany zaýaladyk diýip bagryna basyp duruberdi inisini. Şol wagty dokuz sany inisi bärsinden hanjar alyp topuldy, Agam, iň ulymyz bolansoň sylap dur. Häzir Ýusuby goýber, bolmasa ikiňizi bile öldürýäs diýip tutdy. Näme ýekäniň çaňy çykmaz diýip gumuň orta arasynda Ýehuda diýen agasy gorkup Ýusupjany goýberdi. Şol wagt agalarynyň biri gabyr-gubur Ýusuby guzy ýaly goltuklap bogazyna hanjar goýdy. Emma Allanyň gudraty bilen bir ses eşidildi, Eý, Ýakup pygamberiň oglanlary! Eger siz şu Ýusup diýen iniňizi şu ýerde öldürseňiz, men siziň hemmäňizi demme ýuwudýan. Men kim diýseň, men ene ýer bolýan, ene ýeriň sesi bolýan diýip. Oglanlar oýlandy, Alla janym muny ýeriň üstünde öldürip bolmasa, nirde öldürerkak diýip ýene aljyrap duruberdi. Şol wagt külli adamzadyň duşmany şeýtan aňyrdan geliberdi, häki aksakgalyň sypatyna girip. Oglanlaryň hemmesi begendi, häki akyldar aksakgal gelýär, ha häki aksakgal gelýär. Ýüwrüp çykdylar, Al ýaşuly, bize bu gürrüňi öwreden-ä özüň, indi muny öldürebilemizak, hemme zat şuňa şaýat bolup gygyryp dur. Onda şeýtan aýtdy, Ýigitler, siziň hakylyňyz kemipdir. Muny pyçaklap öldürip nätjeksiňiz? Hol aňyrrak barsaňyz, Şetdat zamanyndan galan bir gurruk guýy bar. Şoňa taşlap goýberiň, öz-özi şo ýerde hiç kim bilmeýär, özi ölüp galýar diýdi. Häki agalary ertip, Bä, şu ýaşula derdimize derman bolaýa aljyrap durkak, bize hesiz zat öwredýär diýip habary ýok, şeýtanyň eddil özlüginden öz mähriban inilerini alyp baryp, biri köýnegini başyndan sygyryp aldy. Biri aýak geýmini çekdi, Ýusupjan aýtdy, Agalarym, meni özüňiz öldürjek bolsaňyz, meniň üstümdäki geýimlerimi almaň. Al şeý diýip ýalbarsa-da etmedi. Biri biline ýüp dakyp guýa sallady, aljyrap duran oglanlar özüňe mälim. Ýene biri aýtdy, Muny näme guýa taşlap öldürjek bolsaň, ýüp bilen sallap nämiş etjek diýip, pyçagy bilen ýüpi kesip goýberdi, häki, Ýusupjan kelemellak gaýdyberdi. Emma guýy bijaý çukurmyşyn. Bu-da sözenden örülen guýy eken. Al munuň ýarpy ýoluna baran wagt sözeniň bir köne kötügine ilteşip bilindäki ýüp ilteşdi Ýusupjan asyl-asyl bolup duruberdi. Ne aşak gaýtdy, ne ýokary çykybildi. Şol guýynyň orta gürpünde ýokary seretdi, älem-jahan röwşen gün dogup dur, asman görnüp dur. Aşak garady, al zyndan ýaly garaňky. Ýusup jan şol wagt asyl-asyl bolup duran ýerinde zar-zar aglap ýokary garap, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Alla! Seniň takdyryňa razy men. Emma garaňky guýynyň içine düşmäge gorkup durun, garaňkydan gorkuýan diýip, Allatagaladan medet diläp, ata-baba pygamberlerinden şefagat sorap şu ýerde asyl-asyl bolup duran ýerinde bäş keleme söz aýdan boldy, gör bak näme diýdi. Hawa, aýtdy. perýadym, Ýar siziň yhlasyňyz meniň myratym. Ýar Ybraýym, Ysmaýyl ähli eždadym, Ýar perzent dileg eýlär şu dem goldawer. Heý al Ýusup aýdar arman galdy tilimde Gelse tilimde ewi gelse tilimde Birnäçe gün sapa sürsem ilimde Atamyň gözleri meniň ýolum deý Atam Ýakup nebi dildar goldawer Gel heý ýarym gel sona boýlym gel Eý. Çogasyny açyp goýar bolmasa şyh Aý berekella bagşy. Al bu namany tamam etdi. Emma şol sözen sözenden örülen guýynyň Ýusupjanyň ilteşip duran şahasy näme köne şaha jatyrdap-jatyrdap döwlüp gaýdyberdi Ýusupjan kelemenläp aşak gaýdyberdi. Şol wagty külli älemi gudratyndan halk eden Allatagala Jebraýyl perişde diýen perişdesine perman berdi. Eý, Jebraýyl perişde! Meniň iň söýüp ýaradan bendäm, Ýusup diýen oglan häzir garaňky guýyň aşagyna düşüp gelýär, şony guýyň aşagyna ýetirmän gapmaly diýdi. Jebraýyl perişdäniň keramaty adamzadyň akyl ýeterinden bijaý kän ileride ekeni. Ýyldyrym çaltlygynda Ýusupjan guýyň aşagyna düşmäkä uçup gelip asmandan Ýusupjany gapdy. Gujaklap alyp, guýynyň aşagyna düşürdi. Guýynyň aşagynda öň bir tupandan galan ulakan äpet daş ýatanmyşyn. Şol daşy ganatlary bilen bir sypalady, pagta ýaly ýumşak bir zat boldy. Ýusup janyň ýüzüni bir sypalady, on dördi gijäň aýy ýaly boldy, häki ýaralaryň yzy hiç zat galmady. Behiştden köýnek, aýak geýim äkelen eken, muny geýdirdi. Ýusup jan gulluk aýdyp oturyberdi. Eý, hormatly bende, ýagşyzada kişi, seniň keramatyň bijaý uly eken, kim bolýaň, kim diýerler, bir tanyşaly diýdi Ýusup jan oglan. Jebraýyl perişde aýtdy, Ýusup jan, men Allanyň perişdesi bolýan, adym Jebraýyl bolýar. Özümem Allatagala bilen pygamberleriň arasynda habar getirýän perişde bolýan men. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, Jebraýyl perişde! Onda näme diýip, men pygamber däl, zat däl, maňa-da gözüme görnüp dursuň, ýagşylyk etdiň, habar getirdiň. Jebraýyl perişde aýtdy, Eý, Ýusup jan! Saňa buşluk bolsun! Allatagala saňa şu güni, şol garaňky guýynyň içinde pygamberçilik berdi diýdi. Allatagalanyň takdyryna ten berdiň, hiç naryza bolmadyň. Sen şu gün on dört ýaşyňa gadam basdyň, şu günem pygamber bolduň diýdi. Ýusup jan gulluk aýdyp oturyberdi. Jebraýyl perişde şol guýyň içine dem urdy. Guýyň içinden bir daragyt agaç, ösümlik peýda boldy. Munuň bir şahasyndan miwe bişdi, bir şahasyndan şerbet akdy. Ýusup jan miweden iýip, şerbetden içip, Allatagalaga gulluk edip, şu ýerde oturyberdi. Jebraýyl perişde aýt, Eý, Ýusup jan! Indi seniň mekanyň şu ýeri bolýar birnäçe gün. Eger guýudan çykmaly bolsaň, meniň özüm gelip habar berýän. Şoňa çenli guýyň içinde ýaşaberýän. Eger agalaryň birden Ýusup jan dirimi, seslen diýse, eger-eger sesiňi çykarma, demiňi alman oturyber diýip tabşyrdy. Ýusup jan hop ýagşy diýip oturyberdi. Jebraýyl perişde gözden gaýyp boldy. Al näme Jebraýyl perişdäň aýdyşy ýaly, häki agalary birazrakdan soň oýlanyşyp, öz-özleri, biri-biri bilen maslahatlaşdy. Şeýtanyň şerine giren oglanlar ýüregi alas-howas bolup dur. Alyn inimiz-ä guýalyňyp ölüp galandyr-aýt diýe, biri aýdýa, diri galan bolsa, çoran-çoluk gelip bir ýerde gygyrsa, bize seslense niçik bolýa. Gel şuny bir çagyryp göreli diýip, guýa agzyny tutup gygyrdylar, Haý, Ýusup jan, bamyň, how, bar bolsaň seslen. Pärmizden aýtdyk, seni çykaryp aljak diýip. Ýusup jan eger-eger sesini çykarmady. Onda agalary içinden pikir etdi, Bi ölüpdir-ow. Daşyndan maslahat etdi, Al ýigitler, indi näme alaç edýäs, atamyza näme diýip aýdyp habar berýäs. Ýene-de alaç tapman dur ýigitler. Şol wagt häki şeýtan aksakgalyň sypatyna girip geldi. Häki aksakgal geldi, ynha, maslahady şu berýä bize. Hemmesi toplanyp öňünden çykdy. Al ýagşyzada kişi diýdi, şeýtanlygyny näbilsin paýyrlar. Indi biz inimizi şu guýa taşladyk, öldi bi. Indi atamyza näme habar berýäs? Onda şeýtan aýtdy, ýigitler, ataňyza habar bermek aňsat. Şol gezip ýören goýunlaryňyzdan bir guzyny soýup iýiň. Onsoň düýe bilen getiren şeraplaryňyzdan içiň. Ganymat mes bolandan soňra Ýusup janyň köýnegini şo guzynyň damak ganyna batyryp bir towlap alyň, gana boýasyn. Şol gana boýalan köýnegi ataň öňüne baryp zyňyň. Al Ýusuba näme boldy diýse, hemmäň eliňizi ýüzüňize tutup aglaň. Biz ahmal galdyk däde, Ýusuby gumda möjek iýip gitdi, böri iýdi diýip aýdyň diýip gözünden gaýyp boldy. Oglanlar şeýtanyň gepine gidip, bir guzyny soýup iýip, damakganyna Ýusup jandan sypyryp alan köýnegini batyryp bir towlady. Al getiren şeraplaryndan içip mes bolup, syr bildirmän öýüniň agzyna baryp, onsoň elini ýüzüne tutup gygyrdy, Waý, dogan diýip, Ýakup pygamber paýynyň ýüregi ýarylan ýaly meýdana atylyp çykdy, görse on sany oglan tawuş edip dur. Haý, perzentlerim näme boldy? Waý, däde, bagtymyz ýatdy biziň. Hä, näme boldy? Al biz, Ýusup jan, şol guýyny, goýny, düýäni aýlap gaýtaryp ýör, höwes edip ýaş oglan birazrak esewan etmän galypdyrys, bir möjek gelip Ýusup jany iýip gidiberipdir, däde. Zordan köýnegini tapyp aldyk diýip, gana boýalan köýnegini Ýakup pygamberiň öňüne taşlady. Ýakup pygamber köýnegi eline aldy, gördi. Derrew bildi näme, keramatly adam, Al, oglanlarym, adam paýr ýalňyşmaz, ýazmaz, bir Allatagala siz ýalňyşan bolaýmaň, şeýtanyň şerine giren bolamaň. Meniň Ýusubymy iýen möjek, munuň köýnegine ýüregi awuýamy? Köýneginde munuň ýa bir dişiň yzy ýok, ýa ýyrtylan, ýa sürtülen ýeri ýok. Derrew Ýusuby tapyň. Onda oglanlar aýtdy, Al, ata, sen biziň gepimize ynanaňak, bizem seniň perzendiňiz. Al, on sany bolup ýalan sözlemeýäs, hemmämiz aýdyp dursa-har diýip, bir çykyra tüýkürip duruberdi. Ýakup pygamber aýtdy, Ýalan sözlemeýän bolsaňyz, onda häzir emeli barmy? Kengan ýurdunda näçe möjek, näçe böri bolsa, hemmesini çagyryp getirýäs, al, ondan soň iş aýdyň bolýar diýip, gahary geldi, üzeňňini äkelip, tamynyň üçeginiň üstüne çykdy. Bir dogany okap, elini ýokary göterip dileg etdi, Allatagalaň gudraty bilen Ýakup pygamber heýwanlar bilen gepleşibilýän eken, şular ýaly keramaty bar eken. Kengan ýurdunda möjek bolsa, böri bolsa jemi geldi. Hal Ýakup pygamberiň agyn-garyndaş obadaşlarynyň hemmesi jaýynyň gapysyny içinden ildirip, penjiresinden garap durdy, Alla janym obamyza möjek çozdy-ow. Emma börüleriň hiç adam bilen, çaga-çuga bilen işi ýok. Ýakup pygamberiň tamynyň töweregine egrelişip duruberdi hemmesi. Ýakup pygamber şol doganyň hikmeti bilen Möjekleriň diline girip sorady, Eý, Kenganyň börüleri, hemmäň geldiňizmi? Hawa, geldik diýip dur, asmana bakyp uwlap dur, Ýakup pygamber düşünip dur bulaň diline. Onda size bir sorag bar, meniň Ýusup diýen oglum haýsyň iýen bolsaň, dogry boýnuňa alyp aýt. Börüler aýtdy, Eý, pygamber aga, biz seniň Ýusup diýen ogluňy iýemizak. Aňry ujy oňuşsak, adamzada agyz urmaýas biz. Emma pygamberlerden gaty gorkýas, Allahyň resuly bolýa. Biz pygamberleriň ýanyna-da barmaýas, seň Ýusubyňy iýemizak diýdi hemmesi. Kenganyň börüleri hemmäň geldiňizmi çakylygyma diýdi, geldik diýdi. Onda size jogap yzyňyza gidiberiň diýdi, goýun sürüsi ýaly sürlenişip yzyna gidiberdi. Oglanlar heýran galdy, Allajanym dädemiň keramaty-a gaty güýçli aýtdy. Al oglanlar derrew Ýusuby tapyp geliň, ynha Kenganyň hemme börülerinden soradym Ýusuby iýmändir. Onda oglanlar aljyrady, Däde seniň agyň gaçypdyr, garrapsyň, hiý Ýusuby iýen möjek seň ýanyňa gelýärmi däde diýip, hemmesi jemlenşip ýene guma siňip gidiberdiler, bir bahana tapyp gelmeseg-ä bolmaýar. Allatagalaň gudraty bilen näme, bu zatlar Allaň gudraty bilen bolup dur. Hol guma çyksalar bir tummaň üstünde bir böri otyr. Aždarhany Aždaryny şiri diri tutup getiren oglanlar böriniň üstüne heýwan tutýan tory bardy, şuny taşlap börini tutup aldy. Daş bilen urup iki dişini döwdi. Agzyny ganatdy. Agzyna taýak gysdyryp ýeňsesinden sarap dädesiniň ýanyna getirdiler. Hal begenip durlar, hemmesi şaýat tapdyk diýip, däde ynha Ýusuby hem möjek agzynyň ganam gitmändir. Biz aýtdyg-a, hiý Ýusuby hem möjek öz aýagy bilen seň ýanyňa girýem däde, ha ýanyňa gelýem däde. Al Ýakup pygamber näme, böriniň öňüne geçip, gözüne seredip oturdy, görse, bu janawaryň adam iýmeden geçen, gözünden ýaş akyp, gumuň çägesi bilen goşulyp, her gözüniň aşagynda şänik ýaly tokga bolup galypdyr. Heýwanam bolsa aglapdyr. Ýakup pygamber aýtdy, Munuň agzynyň tanabyny çakgan çörek. Onda oglanlar aýtdy, Däde, munuň tanabyny, taýagyny aýyrsak, senem iýe bi. Adam iýip öwrenen möjek bi. Iýeni bile işiň bolmasyn, çakgan aýryň diýdi weli, derrew agzynyň taýagyny aýyrdylar, dädesinden gorkunjyna Ýakup pygamber häki böriniň öňüne geçip oturdy. Eý, Allanyň ýaradan janawary, ýyrtyjy heýwanam bolsaň, meniň soragyma jogap ber diýip, zar-zar aglap, şol börüden ogluny sözläp. Ogluny sorap, Arzym budur, meniň sizden pähm eýle. Gel, janawar Ýusubymdan habar ber. Ýada salgyl ahyr ýediň wehm eýle, gel, janawar Ýusubymdan habar ber diýipdir. Heý ahy-weý, arzym budur meni sizden pähm eýle, Gel janawer meň Ýusubymdan habar ber. Ah ýada salyp ahyr ýediň wehm eýle, Gel janawer meň Ýusubymdan habar ber. Heý al ýalan sözläp haka asy bolmagyl, Ah Ýusubymnyň webalyna galmagyl. Ah meniň deý perzentden juda bolmagyl, Ah ýaý eý men dagy eý. Gel meň Ýusubymdan habar ber. Eý al owal Alla hany meni diýip sen, Wehm eýläp ahyret gamyn iýip sen eými. Rastyň diýip huny näçün iýip sen, Gel janawer meň Ýusubymdan habar ber. Heý al Ýakup aýdar hak eşitdi perýadym, Gaýry kimde meniň ýetişer dadym. Ah, senden bir yşarat meniň myradym, Ah, ýaý-eý, men dagy-eý. Gelden öwel meň Ýusubymdan habar ber, eý. Aý berekella. Bak gyjakçy, aý senem ýaman däl. Ýa gyjakçy tüweleme boldy. Ýöne näme? Seni çekiber arasynda. Kemal sen çekmem. Sen çeksen var ya başka yere veriyorsun. Hal bu gazaly tamam kyldy. Emma näme, şol Ýakup pygamberiň keramaty bilen häki dogany okady, böri bilen bir-biriniň diline düşünip otyr. Böri aýtdy, Al pygamber aga, öňki möjekleň aýdan gürrüňini aýtdy. Men seniň Ýusup diýen ogluňy ýemak. Biz asla adamzada agyz urmaýas. Ýöne pygamberlerden-ä gaty gorkýas, Allatagaladan gorkýas biz heýwanam bolsak. Ýöne men bir zady bilýän, seň Ýusup diýen ogluň diri. Şeý diýensoň Ýakup pygamber ýyrtyjy heýwanam bolsa, al perzendiň zaryndan häkim öljegi bagryna basyberdi, Aýt onda diri bolsa nirde? Onda böri aýtdy, Al pygamber aga emma men aýdybilmeýän muny. Aýtsam men gammaza diýen bolýan. Ýakup pygamber aýtdy, Gammaza diýen näme bolýar? Möjek aýtdy, Gammaza diýeni biziň dilimizde diýdi, iki adamyň arasynda gep gatnadýa, köňül öýüni ýykýar. Iki öýüň arasynda gep gatnady, iki öýi ýykýar. Al gammaza diýen şo bolýar. Şugulçy bolýar. Menem häzir Ýusubyň nirdedigini aýtsam, şugulçy bolýar. Al indi şugulçynyňam, gammazaň barjak ýerem ra dowzah bolýar diýdi. Ýakup pygamber içinden oýlandy, öz-ä bir ýyrtyjy haýwanmyň? Şonda-da dowzahyň odundan gorkup dur-ow. Alladan gorkup dur. Gel muny zora tutmaýyn diý. Eý, Allanyň ýaradan janawar haýwany! Sen meniň Ýusubymyň diriligini aýtdyň, nirededigini aýtmasaňam bolýar. Al, näme magsadyň bolsa menden sora. Böri aýtdy, Pygamber aga, sen menden öýkeleme. Allatagaladan yns-jyns heýwanlara hemmesine perman boldy, biz Ýusubyň nirededigini hiç kime aýtmaly däl. Allaň kanuny şeýle boldy permany. Emma meniň senden haýyş-dilegim bar. Men seniň oglanlaryňa tutduryp gaýtmaýadym. Emma 18 günden bäri bir lukma agzyma degenak, hiç zat iýemak, içemak, 18 günden bäri aç gezip ýören böri men. Özümem men Müsür şäherinden gelen böri diýdi Häkeýwan. Kengan ýurdunyň börüsi däl. Gyzyna geldi ha çaý. Ýa, muny çaý Al meniň bir doganymy Kengan ýurdunyň patyşasynyň ýasawullary tutup alyp gaýdanmyşyn. Şony yzarlap geldim, 18 günden bäri gezip ýörün, emma maksadyma ýetibilemok. Sen meniň şol doganymy boşadyp berseň, patyşadan diläp alyp berseň, menem Allatagaladan dileg edeýin. Ýakup, seniň resulyň, pygamberiňem bolsa, biz iki ýyrtyjy haýwany bir-birimize gowşurdy. Hudaýjan, senem şuň öz ogluny özüne gowşurawer diýip, men dileg edib-ä bereýin diýdi. Ýakup pygamber uly başyny kiçeldip, patyşanyň ýasawullaryndan häki möjegiň doganyny sorap aldy. Al iki möjek bir-biri bilen gujaklaşyp uwlaşdy, öz dilinde aýdanmyşyn, Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Allah! Ýakup seniň resulyň, bizi bir-birimiziň goşulmagymyza sebäp boldy. Senem şuny Ýusup diýen ogluny özüne gowşurawer diýip dileg edip, dileg edip gidiberenmiş. Ýakup pygamber Ýusubyň diriligini bildi Hudaý jan, özüňe köp-köp şükürler bolsun, Ýusup janyň diriligini bildik. Al diriliginem özüň perman beren günüň bileris diýip takdyra ten berip öýünde oturyberdi. Al indi Ýusup janam guýynyň içinde ýaşabersin. Habaryny kimden al? Habary ýene Müsür diýen ýurtdan al. Müsür ýurdunda köp-köp baýlar bardy. Şol baýlaryň arasynda Ibni Mälik Zagyr diýen bir söwdagär baý bardy. Söwdagär adam, baý adam, ýaşynyň orta çemine bardy. Köp-köp aýal aldy, on ikisiniň on iki aýal alanmyş. Emma hiç haýsyndan perzende ýüzi düşmedi, perzendi bolmady. Günlerde bir gün gije ýatjak wagty öz-özi aglady, eňredi. Ýassyga başyny goýdy. Eý, külli älemi gudratyndan halk eden Alla! Meň ol baýlygymyň näme peýdasy bar? Hiç zatdan maňa peýda ýok. Meniň yzymy tutar ýaly bir perzendim ýok. Al, maňa bir perzent bereweri. Şeý diýip diläp-diläp ýatyberdi. Şol gije uklap ýatyrka düýşüne bir ýagşyzada kişi girdi. Hal Mälik söwdagär, sen Allatagaladan näumyt bolma. Seniň onki aýalyňdan Allatagala saňa perzent bermedi. Emma sen Kengan diýen ýurt bar, şo ýurda barsaň, şo ýerde Ýusup diýen, al adyny aýtmady, bir oglan bar. Şol oglany saňa kyýamatlyk perzent edip berýär Allatagala, ogullyk edip berýär. Onsoň söwdagär düýşünde sorady, Eý, ýagşyzada kişi, ol oglanyň ady kim? Ýagşyzada kişi aýtdy, Munuň adyny aýtmak bolmaýar. Onda men nähili tanaýyn adyny aýtmasaň? Al, görseň tanaýaň. Olar ýaly owadan oglan, owadan ynsan başga hiç ýerde ýok, owadanlygyndan tanap tapyp alýaň diýdi. Şol düýşi görenden soňra, häkis Mälik söwdagär bäş ýyllap Kengana gatnady. Emma hiç ýerden şol aýdylýan owadan oglanyna duşanak. Altynjy ýyly öz-özi oýlandy, Alla janym, bu Kengana gelip gitmek üçin bir ýyl ýol ýöremeli eken, bu ýany bäş aý, o ýany bäş aý. Al indi, özümem garrydym, bäş ýyllap bu ýere gatnadym, meň gören düýşüm Rahman däl eken, şeýtan eken-ow, Alla janym. Bu owadan oglana duşmadym, indi gaýdyp bu ýurda gelmäýin diýip, Allatagalaň gudraty bilen şol Ýusup janyň ýatan guýusynyň başyna goş taşlady. Üç sany hyzmatkäriне buýurdy, Hyzmatkärler, şu guýa gowa sallap görüň, şundan suw idäp görüň. Eger süýji suw çyksa, şu ýerde bäş-alty gün dem alýas. Suw çykmasa ýa-da suwy ajy bolsa, onda göçýäs. Üç sany hyzmatkär guýa gowa sallady. Şol wagty Jebraýyl perişde perman getirdi, Ýusup jana aýtdy, Ýusup jan, indi seniň meýdana çykmaly wagtyň boldy, şu gowaň içine münüp oturyber diýip. Ýusup jan Bismilla diýip gowanyň içine mindi. Üç sany hyzmatkär çekdi, gowa ýokaryk çykmady. Hojaýynlaryny çagyrdylar, Hojaýyn aga, bu gowamyz bir zada ilteşdi, çekibermäge gorkup durus. Munuň ýüpi üzülse, gyrylsa, başga gowamyz ýok. Ýaman agraldy, bir zada ilteşdi. Mälik söwdagär Al käýinip geldi, emelsizler, şo gowanam guýudan çekip çykarybileňizakmy diýip, özi gaharyna gelip ýüpe elini degirdi weli gowa ýokary çykyp gaýdyberdi. Bildi bu ýerde bir keramat-a bar. Gowany ýokaryk çekip çykardylar, görseler içinde on dördi gijäň aýy ýaly beýleki ynsanlara meňzemeýä, ýüzüniň nurundan älem-jahan röwşen alyp dur bir oglan gowaň içinde otyr. Mälik söwdagär şol oglany bagryna basdy, Waý, oglum, men seni düýşümde görüp bäş ýyldan bäri entiräp ýörün şu ýurtlarda. Ahyry seni bu ýerden tapdym-ow diýip, gujaklap Ýusup jany gowadan düşüren wagtynda bu ýanyna seretdi, görse on sany hanjar gulak çekmesine direlip dur. Ýusup janyň agalary bir aý, ýarym aý bu ýerde bolubereli, Albirtden bellisi ýok adamçylyk diýip daşa gitmän gezip ýören ekeni, görse ynha Ýusup jan, ýüzünde ýaranyň yzam ýok, üsti-başam bitin, ýalpyldap çykyp otyr. Agalary birden gorkdy, Alla janym bu oglanyň keramatam atamyzyňkydanam güýçli eken-ow. Häli ölmändir, geýimi nirden tapary belli däl. Nätjegini bilmediler. Söwdagäre aýtdylar, Söwdagär aga, bu oglan derrew bize ber, damagyny çalyp öldürjekmi? Näme diýip öldürjeksiňiz diýdi söwdagär. Haly biziň gulumyzdy, munuň ady Ýusup. Özem ogry, garakçy, özi gaçgak, gaçyp gaýtdy. Indi muňa ölüm jezasyny buýurmasak başga jeza ýok. Bize ber, biz öldürjek. Onda söwdagär içinden oýlandy, Alla janym, şu oglanlar şundan dynjak bolup dur-ow. Ýigitler size bir gürrüň bar, muny öldürip ýörmäň. Muny maňa satyň, aýdan bahaňyzy töläp alaýyn diýdi. Agalary bir-birine seretdi, oýlandy, Alla janym, öňem muny öldürjek bolup öldürebilmedik. Al indi muny. Bu söwdagäre satsak, gaýdyp Kengana ýüzi düşmese, onsoň munda barybir öldürmesegem, dini ha ömürbaky diýip, biri-biri bilen maslahatlaşyp aýtdylar, Söwdagär aga, al saňa bir şertimiz bar. Eger şu oglanyň gaýdyp Kengana ýüzi düşmeýe diýseň, onda saňa satýas muny. Gaýdyp Kengana ýüzi düşmeýen ýaly edýän diýip, Mälik söwdagär dilinden hat berdi. Onda Mälik söwdagär aýtdy, Oglanlar, sizem diliňizden hat beriň. Maňa baransoň dokument gerek bolýar bu ogluň dokumenti. Onda agalar näme, soňunyň ahyry hemme gepiňem soňunyň geljegini belli, agalar ony oýlamady. Her haýsy öz adyny ýazyp, yzyna goluny çekip, hat berdiler, ady Ýusup, özi ogry, özi garakçy, biziň gulumyz diýip. Baha kesmeli bolanda 20 teňňä baha kesdi. Iki teňňe gaýtmyşym edip, 18 teňňä Allanyň resuly Ýusup pygamberi Mälik söwdagäre şapbatlaşyp öz agalary satdy. Ýusup jany Mälik söwdagär gujagyna gysyp düýä mündüriberjek boldy. Agalary aýtdy, Aý, söwdagär jora, muny beýdip äkitseň bolmaýar. Elini arkasyna daňýaň, gaýyp, sarýaň, düýä tirkeýäň, şeýdip äkidýäň, bolmasa birden gaçsa, alyp hemmämizi biymele edýär. Mälik söwdagär ikigöwünli boldy, Alla janym bu ýigitleri onsam şeý diýip dur-aý. Ýa oglan dogrudanam meň dişimde gören oglanym dämika? Gel muny bäri bu oglanlaryň gözünden aňyrrak çykynçam daňyp äkidibereýin. Aňyrrak çykansaň näme, osaň sylaglap hormatlaryn. Hem şo oglan näme, şomy anyklaryn diýip, Ýusup janyň goluny arkasyna daňyp, bir düýä tirkäp äkidiberdi. Ýusup jan zar-zar aglap, öz ýurdy bilen hoşlaşyp baryberdi. Ahyry gözi öz gonamçylyklaryna düşdi, öz gonamçylyk öwlüýalarynyň deňinden geçip barýa, içinden oýlandy, Alla janym, indi men Müsür ýurduna barýan bolsam, galan ömrüme Kengana gelebilmesem, enemiň ýüzüni göremak, ýaş wagtym dünýäden ötüpdir, al şunuň gubyryny-da zyýarat etmäge gelibilmeýän-ow, gel enem bilen bir hoşlaşaýyn diýip, näme 14 ýaşa girip barýan oglan dyzady-dyzady elindäki ýüpi boşadyp, Düýäň tirkeginden boşanyp, goly arkasyna bagly oglan ýüwrüp baryp enesiniň gubyryny gujaklap ýatyberdi. Goly arkasynda daňyly dur. Ýüzin düşüp ýatdy. Zar-zar aglady, Eý, janym enem! Seniň gubyryňa zyýarata gelip durun. Galan ömrümde indi zyýarata gelebilmeýän. Men Müsür şäherinde gul ornuna satylyp barýan. Şol aglap enesi bilen hoşlaşyp ýatyberdi. Allanyň gudraty bilen gubyryň içinden bir owaz eşidildi. Bu owaz Ýusup janyň ejesi Rahyla enäniň owazymyşyn. Al häki owaz aýtdy, Eý, perzendim, oglum! Sen bu gidip barşyňdan gamgyn bolma. Bu gidip barýan ýeriňde saňa köp-köp ýagşylyklar garaşýar diýip, ogluna nesihat berip, häki gubyryň içinden çykan owaz bäş keleme söz aýtmaga aýlanyşdy, gör bak näme diýerkä. Eý, bu gülüstan husnuňa kaýdan ýetişdi garagul, Ýüzleriň bolmuş sary, başyňa düşüp söwda ogul. Hä, öwrüldi ýüz-gözüňden läleýi hamra ogul, Sizni bu gamda goýanlar bolgusy gümra ogul, Sekiz uçmah içre sen sen bir güli ragna ogul. Heý al ehweýewi kadyr Alla bagtyňy rahatga tebdil eýlesin. Hä dünýede duşmanlaryňy hor-u teňdil eýlesin, Dünýede duşmanlaryňy hor-u teňdil eýlesin, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul. Hä aglama janym balam eneňe kylsyn bu zaman, Saklasyn Taňrym seni her ki beladan gel aman. Heý, ata-babaň pygamberler dezhir bolgaý bigüman, Örteýin jan-u teniňni kylma köp ahu pygan, Ejeň pahyry her dogada ýada salgyl. Heý, jan oglum gel-eý, eý, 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 heý, heh. Heý al men garyby her dowada ýada salgyl jan ogul, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul, Çün mübärekdir saňa bu seýr bilen sähra ogul. Waý berekella. Hal bu gazal tamam etdi Ýusup jan näme ejesiniň ýüzüni görmedik oglan dünýäde bu hoş owazy derrew tanydy Alla janym meger owazy enemiň owazy şu Alla tagalaň gudraty bilen gelip dur-ow ejäň owazy bijaý süýji bolýan eken-ow diýip neresse 14 ýaşly oglanam bolsa zar-zar aglap kerwene gaýdyp barmany ýadyndan çykaryp şol gubyry ýassanyp ýatyberdi. Al Mälik söwdagär bir yzyna seretdi, Alla janym indi bu oglanyň elini boşadaýyn, gujagyma gysaýyn, häki adamlaryň yzyna galandyr diýip görse Ýusup jan zym-zyýa ýok. Derrew müňkürlik etdi, Alla janym bu hojaýynlaryň aýdany dogry bolup çykdy-ow. Bu oglan dogrudanam gaçgak biziň gulumyz diýip, öz dillerinden hat berdi, dogry bolup çykdy-ow, eýýäm gaçypdyraýyn eli daňylan bolsa diýip. Bijaý gahary gelip kerweni saklady, hyzmatkärlerine buýurdy, Bu oglan ýere giren bolsa, gulagyndan çekiň, asmana uçan bolsa, aýagyndan çekiň, derrew tapyň. Hä, hyzmatkärler näme, gumuň içinde bir gaçamaga ýeri ýok, ulakan agaç ýok, hemme ýeri gözläp çykýar, Ýusup jan zym-zyýa ýok. Ahyry uzyn bir hyzmatkär barmyşyn, gara pereň daýaw pyýada içinden oýlandy, Alla janym, şu bir adam. Bir zatdan gaçsa, bir zady penalaýan bolsa şu öwlüýäni penalaýamyşyn. Gel şu gonamçylygyň içinde bukulan bolamasyn diýip. Şol gonamçylygyň içini gözlemäge aýlanşdy, uzyn-uzyn ýylgynlaram häki Gulam beçjäniň didine gelýämiş. Şolar ýaly daýaw adam. Barsa görse, Ýusupjan bir gubyry gujaklap ýatyr, gollary arkasyna bagly. Häki eli daňyly oglany goltugyna alyp, gulak çekgesine bir şapbat bilen bir taşlady. Ýusupjan şol enesini ýatlap aglap ýatansoň ýüregi ejizlän ekeni. Öň köp-köp horluklara çydady, hiç naýyrza bolmady. Emma şol guluň uran şapbadyny artykmaç görüp, Eý, Hudaýjan, ejemiň owazyny eşidip, ýüzüni göremakdym, owazyny eşidip, al bimar bolup ýatan ýerimde şu bendäň maňa bir şapbat urdy diýip zar-zar aglaberdi. Allatagalanyň bu işlere gahary gelip, al perman berdi, bulutlar şiddetlenip, ýel turup, düýeleri o ýana-bu ýana zyňyşdyryp, adamlar bagryny ýere berip ýatyberdi. Mälik söwdagär gygyrdy, Eý, hyzmatkärler! Derrew päliňizden gaýdyň, kim näme günä eden bolsa, derrew toba ediň. Biziň üstümizden bir bela-beter indi. Onda söwdagäriň hyzmatkärleri aýtdy, Al aga, biz-ä bir agyr günä edemizak, näme edenimizi bilemizak, toba etdik, ha-ho, toba etdik hemmesi. Oňa çenli häki uzyn hyzmatkär Ýusup jany goltuklap geldi, Al Mälik aga, näme günä eden bolsam men etdim. Şu oglan gaçyp bukulyp ýatan eken, gulak çekmegine bir şapbat çaldym, bir zat, bir zat diýip zeýrendi. Şondan soň näme bela bolsa şondan soň boldy diýdi. Mälik söwdagär bildi bu oglan şol düýşünde gören oglany. Bihal oglan däl bi. Derrew Ýusup janyň goluny çözüp, Aý, oglum Ýusup jan, sen meni bagyşla. Men seni düýşümde görüp alty ýyldan bäri seniň soragyňdan gezip ýördüm. Ýalňyşmaz ýazmaz bir Allanyň özi. Menem ýalňyşdym oglum seni tanaýmadym diýip Ýusup jandan günäsini sorap şu ýerde. Hakyň dergähinde ýaman iş etdim. Günähimi bagş ediň eziz soltanym. Göýi pasly bahar we gyş etdim günähimi bagş eýle eziz soltanym diýip bir. Heý Alyhy Hakyň dergähinde ýaman iş etdim men-eý. Heý al günähim bagş ediň eziz soltanym gel, eý soltanym gel. Heý al göýi pasly baharymny gyş etdim günähim bagş ediň eziz soltanym gel, eý gel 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 bäräk gel. Heý ar-owal düşde görüp seni sorardym, Her ülkede hekaýatyň kylardym gel, kylardym, kylardym gel-eý, kylardym. Birnäçe ýyl seni istäp gezerdim gel, gezerdim. Günähim bagş ediň eziz eý, soltanym gel, soltanym weý eý, patyşahym. Heý, al Mälik aýdar günälerim geçilsin gel oho-ho-o-oý. Heý, dünýäniň rahmeti her ýan saçylsyn gel, saçylsyn, seçilsin weý-eý. Heý, al doga kylyň ýeriň ýüzi açylsyn, günähim bagş ediň eziz eý-wiý. Heý, soltanym gel-eý, Hezildeşim, deňim duşum, baş ýoldaşym eý, haýatym gel, öz atym gel eý, dor atym. Berekella sag bol. Al bu gazal tamam etdi. Ýusupjan içinden oýlandy Allajanlar birer gyrylsa menem gyrylýanow. Hemmämiz bile horlanýas. Eý Hudaýjan, şulaň tobalaryny kabul edip günälerini geçewer diýip dileg etdi Allatagalaň gudraty güýçli bulaň günälerini geçdi. Ýeriň ýüzi düzleşip öňküdenem abadançylyk boldy. Al hemişe Mälik söwdagäriň düýeleri Kengan bilen Müsür ýurdunyň aralygy alty aýlyk ýolmuşyn düýeleriniň birnäçesi ýolda horlanyp, ýolda galyp, adamlarynyňam birnäçesi heläk bolyp bararmyş. Bir gezek Allatagaladan bir bölek buluda perman boldy, şular nirä barsa şonuň üstünden saýa salyp gitdi. Allanyň emri bilen şol yssy ýurtda bulut bulaň üstünden nirä barsa bir ädim süýşse buludam süýşüp saýa salyp baryberdi. Ýusup jany derteň-degerteň geýindirip hemmesi hyzmatynda bolyp bular az ýöräp köp ýöräp Müsür ýurduna şady-horramlykda barybersin. Adamlar semrip ýüzi agardy düýelerem semredi. Al indi bular barybersin indi habary kimden al habary Mälik Magryp zemin diýen bir ýurt bardy habary şondan al. Magryp zemin diýen ýurduň patyşasyna Mergup patyşa diýerdi. Munuňam bir gyzy bardy, adyna Züleýha diýerdi. Züleýha diýen bendäni Allatagala dünýä inderende Ýusup jan üçin inderenmişin, emma bende bolsaň näme takdyry, öňden geljegi bilmeýäň. Züleýha jan 19 ýaşynça her ýerden şazadalar, ýagşy-ýagşy ýigitler gudaçylyga geldi diýe birine-de razyçylyk berenok. Özem şeýle bir äpet owadan zenanmyş. Bir zada garaşýan ýaly bolup gezip ýör. Günlerde bir güni öz-özi oýlandy, Alla janlarym, şol wagty gyzlar on alty, 17 ýaşda durmuşa çykarmyşyn. Men 19 ýaşadym, hiç kime göwnüm ýetmez ýaly bolup otyr. Alla janym meniňem takdyrymda biri barmyka diýip. Şol oýlanyşyp ýatdy, şol gije Allanyň gudraty bilen Ýusup jan dişine giriberdi. Dişinde bir sahypkyran oglan otyr. Çök düşüp otyr, ýüzüniň nurundan älem-jahan röwşen alyp dur. Züleýha jan düýşünde sorady, Eý, oglan! Men saňa aşyk boldum. Meniň düýşüme girip meni bimela etdiň. Haýsy bagyň güli sen? Haýsy gülüniň bilbili sen? Onda Ýusup jan aýtdy, Meni tapjak bolsaň, Müsür ýurdundan Müsür Azizi diýen adamyň öýünden tapyň diýip. Züleýha jan düşündi. Şeýdip Ýusup jan gözünden gaýyp boldy. Züleýha jan garsa ýerinden turdy. Düýşüni yzarlap gördi, özüçe ýordy, Alla janym, bu oglanyň ady Müsür Azizi bolmaly. Aziz diýse Aziz eken. Al, adyny aýtmady, Müsür Aziziniň öýünden tapyň diýeni şo öýüň eýesi şol bolmaly diýip pahyr hiç zatdan bihabar gyz. Şol aşygy bikarar bolup, Allatagalanyň tarabyndan ýüregine yşk söwdasy düşdi, iýmän-içmän saralyp-solup, başyny ýassyga goýup ýatmaga aýlanyşdy. Emma enesi aýatda ýokmuşyn, atasy gelip, Mergup patyşa. Sorady, Eý, gyzym, başyňa näme külfet düşen bolsa maňa beýan et. Onda Züleýha jan aýtdy, Ata jan, men utanyp ýatyryn saňa aýtmaga. Utanma, aýt, gyzym. Hem eneň, hem ataň ornunda bolup soryn. Züleýha bibi aýtdy, Men düýşümde bir oglana aşyk boldum, ata. Yşk derdine ýolugdym diýip, atasyna zar-zar aglap beýan edip, Akyl-huşum aldy bir peri-peýker. Gaçyrdym gül üzmän täze bagymdan. Serwi-kat gül ýüzli lebleri şeker öpmedim müşk ysly al ýaňagyndan diýip duran eken. Al Pirjan. Hä Oraz aga. Mutlu dogalar buralar. Mutlu diýýär. Heý, akyl-huşum aldy bir peri-peýker, Gaçyrdym gül üzmän täze bagynda, Eý, bagynda, ho-how, bagynda. Serwi-kat gül ýüzli lebleri şeker, Eý, gel şeker, Öpmedim müşk ysly al ýaňagyndan haly. Heý, ar pida kylsam onuň ýolunda janym, Gitdi meniň elimdäki myhman, eý. Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Heý, al eşit arzyn Züleýhanyň ezizim, Sözde sözlär sözüm hem görer göze, Eý-wiý, gel göze, ho-hom, ge-he-hel gözüm, Eh-weý-e-e-e-e-e-e-e-eý, ge-he-hel gözüm, ge-he-hel gözüm. Tagfyr oldy aýralykdan gül ýüzüm, gül ýüzüm, Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Ah leýleý, ah leýleý, Gel leýleý, gel leýle, ha gel leýle, o-o-o-o gel leýle, u-u-u-u gel leýle, ha leýli. Çemenler baglasam gül ýapragyndan haly. Näme boldy? Züleýha jan aýt, Eý, ata, men bir ýigide aşyk boldum. Adyny, ýurduny bilýemok. Ady Müsür Aziz ekeni. Ýurduny bilmeýän. Al onda Mergup patyşa begenjine aýtdy, Gyzym, şu oglana aşyk bolanyň çynmy? Hawa. Içinden oýlandy, Alla janym, Müsür Azizini Mergup patyşanam patyşa bolansoň tanaýan ekeni. Müsür diýen bir ulakan ýurt bar, şunuň patyşasy Müsür Aziz diýip atlandyrar ekeni. Emma 50 ýaşyndan agan adam, onda-da näme gyzymyň özi aşyk bolan bolsa, Al muňa berip dynaýyn gyzymy, patyşaga barsa näme armanym bar, başga bir ýat bigana aşyk bolan bolsa näderdim, ýekeje perzendim diýip, Mergup patyşa razy boldy, gyzym sözüňden dänmeseň, şol oglan diýeniňi men tanaýan, şoňa habar özüm goýberýän. Hop, ýagşy diýip, Züleýha jan begenip oturyberdi. Mergup patyşa hat ýazyp goýberdi. Hatyň manysy şeýlemişin. Eý, Müsür azyz patyşa! Meniň bagymda açylyp oturan bir gül bar. Adyny Züleýha diýe, özi 19 ýaşynda, şuny özüňe rowa görseň, saňa ýan ýoldaş edip berjek Mergup patyşa diýip, yzyna möhürini basdy diýýär. Ýol belet alyp gidiberdi. Emma habary kimden al, Müsür azyz patyşadan al. Müsür azyz patyşa 50 ýaşdan agyp, elli bäşe golaýlap, pälinden gaýdyp, sohy donuna girip, sakgallary ösdürip, tagta rowanyna başga hiç zat bilen Hoşy bolman, öz tagtynda arz sorap oturanmyşyn. Emeldarlar aýtdy, Tagsyr patyşam, Magrypzemin diýen ýurtdan bir habarçy ilçi gelip dur, bir hat äkeldim diýip aýdýar. Uruş, sögüş, gykylyk ýok, biýak diýdi. Onda oky diýdi, ýere bakyp oturan patyşa. Häk haty mürze alyp okap başlady. Hatda näme ýaňky aýdylan gürrüňler bar. Müsür azyz patyşa, salowmaleýkim! Meniň bagymda açylyp oturan bir gül bar, adyna Züleýha diýýär. Özem on dokuz ýaşly, düýşünde görüp saňa aşyk bolupdyr, eger özüňe rowa görseň, şony saňa ýan ýoldaş edip berjek diýip möhürini basypdyr. Müsür azyz patyşa häki gürrüňi eşidip, ýerinden tisginip turdy, ýene lapyr-lupur oturdy. Al, ýene bir gezek oky diýip perman berdi, ikinji gaýtalap okady. Patyşa içinden oýlandy, Alla janlarym, 55 ýaşyma golaýladym, şonda-da 19 ýaşly gyzyň düýşüne giren bolsam, gaty ir sohy bolupdyryn-ow, gaty ýalňyşypdyryn diýip, ýüwrüp aýnanyň agzyna bardy, görse ýüzi-gözüni tüý basyp gidipdir, sakgaly guşaklygyna ýetipdir. Özem çalaryp agarypdyr. Derrew hyzmatkärine gaýçyny getirip saldy gaýçyny sakgalyň gylla ýarsyndan. Tutyp gördi, ýarym garş ýaly bolup dur, hälem kän boldy diýip, iki barmak galynça gyrçady. Ýene-de boýagçylara äkelip, sakgalyny-saçyny boýatdy, däldirän ýaly boluberdi. Wezir-wekillerem nä, patyşa bir zat diýse, gepläp sesini çykarybilenak. Derrew yzyna hat ýollady, Şo Züleýha diýen gyzy derrew maňa ýollaň, özüme ýan ýoldaş edip almaga razy diýip, möhürini basyp hat berdi. Mergup patyşa pahyr näme, gyzy bilen hoşlaşyp, 40 sany kenizini, enekesini goşup, Müsür ýurduna ýollap goýberiberdi. Az ýöräp, köp ýöräp Züleýhajan Müsüre geldi. Müsür azyz patyşa 40 gije-gündiz toý berip batyr. Züleýhajanyň gözüne toý görnenok. Ol ýurduň däbinde 40 gije-gündiz toý sowlansoň, kyrkynjy gije. Şol oglan bilen gyza nika gyýyp, bir jaýa salarmyşyn. Ahyry ol kyrkynjy gije-de gelip ýetdi. Züleýha jan kenizleri çykyp gitdi, enekesi bilen sabyrsyzlyk bilen garaşyp otyr, şol düýşümde gören oglan haçan gelerka diýip. Birazrakdan saçy, sakgaly, murty, gaşy goşulan bir aksakgal biri geliberdi. Züleýha jan aýtdy, Eneke jan, bu uýatsyz adam kimmi, birugsat bir ýere giriberdi-ä bi. Onda enekesi aýtdy, Şu ýurduň mollasy saňa nika gyýmaga geldi. Pyýada kary ýok, ýeňňe ýok, öz dininde bir zatlar samyrdap, daşyndan bir zatlary aýlap, nikasyny gyýyp gidiberdi. Ikinji Müsür Aziz patyşa girdi. Züleýha jan aýtdy, Eneke jan, indi bu sakgally kim, pyýada karymy ýa kim bolýar? Bu seniň şol söýüp, aşyk bolup, düýşüňde görüp gelen adamyň Müsür Azizi diýen patyşa bolýar gyz. Onda Züleýha jan bir ah tartdy, agzyndan ot syçrady. Enekesiniň boýnundan gujaklap, möňňürip aglamaga aýlanşdy. Waý, eneke, men özümi öldürjek. Men bular ýaly orta ýaşly adam göremak, ýüzünden nur saçylyp duran, raz jahyl ýaş ýigit gördüm diýip, özüni öldürip, gözüni çykaryp barýar. Enekesi oýlandy, işler bulaşyp barýar. Alla janym, menem bir başymy gutaraýyn, bu bendäniňem takdyryny ýazgyt näme bolsa görer diýip. Gyzym sen meniň gepime şu wagta çen ynandyň saňa bir gürrüň aýdaýyn diýdi köpeginiň kempiri. Züleýha jan diňläp oturdy. Şu düýşi ýarym gije gördüň näme howwa. Onda sen birazrak tagapyl et. Gije ýarymdan agandan soň şu 55 ýaşly patyşa ýaş oglana öwrülen bolamasyn diýdi. Şeý diýensoň näme Züleýha janam alajy gurdup oturan gyz enekesiniň gürrüňine ynanyp Enekesem şol gözýaşyny azajyk kepiden wagty meýdana çykyp gaçdy. Şol Müsür azyzy patyşa bilen ýüzüne seredip otyr. Patyşa pahyr Züleýha bibiniň owadanlygyny görüp, mundan çusdy basyp, agarmadyk tüýleriniň jemem şo gije agardy, eger-eger ýaş ýigide öwrülibermedi. Emma Allatagalaň gudraty bilen Züleýha bibiniň keşbinde, suratynda Allatagala bir perileň birini goýbertdi Müsür azyzy patyşanyň ýanyna. Müsür azyzy patyşa bilen şol perizat är-aýal bolup ýaşaberdi. Züleýha jan tamyň bir burçunda oturyp şeýdip uklap ýatyp gününi geçiriberdi bular. Müsür azyzy patyşa bilen Züleýha jan är-aýal bolmady, ýagny ýaradylanda Ýusup jan üçin ýaradylanmyşyn Züleýha bibi. Allatagalaň gudraty güýçli. Al bular beýdip ýaşabersin. Emma Züleýha jan günde enekesiniň ýanyna baryp zar-zar aglaýar, zagpyranyna sarylyp solup ýör. Habary kimden al, Mälik söwdagärden al. Mälik söwdagär Ýusup jany alyp, Müsür ýurduna bardy. Üç-dört gün dem-dynç aldy. Ýusup jany ýanyna çagyryp sorady, Eý, oglum Ýusup jan! Seniň hojaýynlaryň dilinden hat ýazyp, yzyna möhür basyp, biziň gulumyz diýip hat berdi saňa. Şo seň dokumendiň bolýar. Al indi şolardan gorkunjyňa sesiňi çykarman duran bolsaň, eneň-ataň bar bolsa, şol ýigitleriň guly däl bolsaň, onda maňa aýt, men toý tutup özüme seni ogullyk edip aljak. Eger dogrudanam şo ýigitleriň guly bolsaň, onda men seni bazara çykaryp satmaly bolýan, däp-düzgün şo bolýa diýdi. Ýusup jan aýtdy, Mälik söwdagär aga, sen meni arkaýyn satyber, biziň hemmämiz Allatagalanyň guly bolýas diýdi. Mälik söwdagär özüçe düşündi, Alla janym bu oglan men pylanynyň guly bolýan diýmäge utanyp, men Allaň guly bolýas hemmämiz diýip aýdyp dur-ow. Bu sahypkyran owadan oglany mundan beter gynamaýyn, gel muny çykaryp satyberäýin diýip gynana-gynana bazara çykardy. Hemme adamlar gelip Ýusup jana hyrydar boldy. Mälik söwdagär elinden çykarjak däl asly niýeti. Jar çekdirdi, Bir ulakan terezim bar, şuny bazaryň ortarasynda gurýan. Bir tarabyna Ýusuby mindirýän, bir tarabyna altyn-kümüş baýlyk basýan. Kimde-kim Ýusubyň agramyna deň baýlyk çekip berse, şu Ýusuby şoňa satýas. Bolmasa satjak däl. Emma ulakan-ulakan baýlar oýlanyşyp görýär, hazynasyny ölçerip-döküp görýär, adamyň agramyna deň çekmäge puly ýok. Bu habar derrew patyşaň gulagyna ýetdi. Patyşa içinden oýlandy, Alla janlarym, 55 ýaşan wagtym 19 ýaşly Züleýha düýşünde görüp aşyk bolup geldi. Herki patyşalar öz ýan ýoldaşlaryna gymmat baha sowgat alyp berýemiş. Menem şu agramyna deň gyzyl çekilýän oglany Züleýha jana alyp bersem niçik bolarka? Züleýha jana habar goýberdi, şo oglany baryp görsün, eger göwnüne ýoksa men şony alyp berjek. Züleýha jan äriniň göwnünden geçibilmän, çadyryna münüp, hyzmatkärlerine göterdip, enekesini ýanyna alyp bardy. Gazyny ýakyp goýamadyňyz-a, bokurdagy bogup barýar-aý. Äý, ýapyşanok. Hal bazara baryp gördi. Bir oglanyň ýüzüne perde çekip otyrlar, perdäni aýryň diýip perman berdi, perdäni aýyrdylar. Görse şol düýşünde gören oglany otyr gul bazarynda. Züleýha jan zar-zar aglap enekesiniň boýnundan gujaklap aglady, Eý, eneke jan, meniň bagtym gara boldy-ow. Hä, näme boldy gyzym? Ynha meniň düýşümde görüp aşyk bolup ölen ýigidim, hol gul bazarynda oturan ýigit. Onda enekesi aýtdy, Eý, gyzym, seniň bagtyň gara däl eken, seniň gaýta bagtyň açylmaga aýlaşdy. O niçik o? Al, äriň saňa şu oglany satyn alyp berjek diýip dur. Agzyndan sypan wagty gasyr-gusur al. Osaň özüňe hyzmatkär edip bellese, äriň näme gije-gündiz yzyňa düşüp ýörmi? Äriňden ogryrak myrat-maksadyňa ýetiberiň diýip maslahat berdi enekesi. Züleýha janam näme, enekesiniň gürrüňine ynanyp, baryp Müsür azizi patyşaga aýtdy, Şu oglan göwnüme ýarady, hyzmatyma alyp berädi. Köp-köp patyşalar ýanýoldaşyna hyzmatkär oglanlary kän alyp berýän ekeni. Gulam betjeleri. Patyşa ýedi gat hazynasyny açdy, gulam betjeleri pul daşamaga aýlanyşdy, Mälik söwdagär ulakan terezisini gurdy, bir tarapyna Ýusup jany mindirdi, bir tarapyna patyşanyň altyn-kümüşini basmaga aýlanyşdy, emma şol Ýusup jan agyr gelip dur. Näçe altyn-kümüş teňňe bassa-da, dogry geliberenak. Emma dünýäde Pygamberleriň agramyna dünýäniň puly altyn-kümüş deň gelmeýärmişin. Muny Müsür ýurdunyň halky näbilsin? Ýusup jan bilip otyr. Hyzmatkärleriň birine aýtdy, maňa hiç kime bildirmän, birazrak kagyz bilen bir galam getir. Aýdan zadyny getirip berdi. Şol kagyzyň ýüzüne bir dogany ýazdy, şuny şol gymmatbaha daşlaryň arasyna salyp gaýt. Häk hyzmatkär baryp kagyzy şol daşlaryň arasynda goýdy, terezi gyl ýarman dogry gelip duruberdi. Patyşanyň emeldary Mälik söwdagär bilen şapbatlaşyp, Ýusupjany agramyna deň gyzyl çekip aldy. Mälik söwdagär zar-zar aglap ýene sorady. Al, oglum Ýusupjan, maňa gulak as. Ýene-de aýdýan öňem aýtdym. Eger eneň-ataň bar bolsa, häki ýigitleriň guly däl bolsaň maňa aýt, eneň-ataň adyny eşdeýin. Ozaň söwdamy pozaýyn, seni özüm ogullyk edip alaýyn. Onda Ýusup jan içinden oýlandy, Bu söwdagär bilen alty aý ýoldaş boldum, kän duzuny iýdim, gel muňa ýalan sözläp gitmäýin. Söwdagär aga saňa bir gürrüň bar. Sen söwdaňy bozma. Meniň takdyr maňlaýyma ýazylyp duran zatlar bolmasa bolmaýar. Emma sen söwdamy bozmaýyn diýip söz berseň, meniň enem-atam bar, saňa aýdyp gideýin ýalan sözläp gitmäýin diýdi. Altyn bolmasa eneň-ataň eşdeýin oglum aýt diýdi weli, Ýusup jan zar-zar aglap, Mälik söwdagäre asyl beýan edip, asyl peslini beýan edip. Asyl zadym meniň Ybraýym Halyl Mälik saňa bir-bir beýan eýläýin. Hakdan peýam getir oňa Jebraýyl atam Ýakup nebi aýan eýläýin diýip duran eken. Ol aýtsyn. Atam Ýakup nebi geleý aýan eýläýin. Hytaw eý, dost eý, aýan eýläýin. Atam pendi nesihatyn tutmadym. Gören düýşün onuň eý, kabul etmedim. Heý, an şol sebäpden myradyma ýetmedim geleý. Eý, eý, indi görsem sözüm derman eýläýin, eý, derman eýläýin. Heý, aý, weý, pelek aýry saldy meni atadan, eý, Ibni Ýemin birlen, eý, naçar apadan. Heý, al bu söz bilen köp ýyl geçdi aradan, eý, hijrelinde günde. gel eý pygan eýläýin Dag eý dost eý pygan eýläýin. Mälik meniň nesihatym tutarsaň, Bu syrlaryny içde gel eý pynhan edersen. Ýar enşa Allah myradyňa ýetersen gel eý, eý, eý seni iki jahan magfur eýläýin eý gel gel eýläýin. Daha eý dost eý gelsen eý. Ýar seni iki jahan maghur eýläýin geleý, eý, eý, iki dünýä seni maghur eýläýin, eý, gel, gel eýläýin. Berekella. Ýoldaş goşa doldurman şo Söwdagär zar-zar aglap ýalbardy, Häý, oglum Ýusup jan, Ýakup pygamberiň ogly bolsak, Yshak pygamberiň agtygy bolsak, nähili men seni dünýäň malyna sataýyn? Gel, men söwdamy pozaýyn diýip ýalbardy. Ýusup jan aýtdy, Söwdagär aga, söwdaňy pozma. Meniň takdyryma ýazylyp duran zatlar şu. Onda Mälik söwdagär aýtdy, Meniň perzendim ýok, men seni düýşümde gördüm, ogullyk almalydym, niçik bolýar? Ýusup jan aýtdy, Men saňa patyha bereýin, söwdagär aga, enşalla, perzendiň bolar. Al Ýusup jan pata berdi. Allanyň resuly Ýusup pygamberiň patyhasyndan Mälik söwdagär on iki sany on iki süňňüni on iki aýal alan eken diýýär. Munuň her gaýsyndan jübüt-jübütden perzent bolup 24 perzendi boldy diýip dünýäden gaýdynça. Ine pygamberiň patyhasynyň güýçlüligi, keramatyň güýçlüligi. Emma hoşlaşyp galyberdi. Bagtyýar ýaşap ömrüni ötüribersin. Habary kimden al Züleýha jandan al. Ýusup jan ertir azdan bile Züleýhaga gul bolup işe bardy içinden oýlanyp otyr indi nämä goýbererka agyr hyzmat buýrarmyka meýdana kowarmyka. Emma bu aýdan zatlarynyň hiç haýsy bolanak Ýusup jan zerteňini berteň geýindirip o ýanyna geçip bir garýa bu ýanyna geçip bir garýa daşyndan pyrlanyp ýör. Ýusup jan oýlandy Alla janym bi zenan meni näme etjek bolýaka. Şol ýere bakyýa Züleýha jan Ýusup jany ýüzüne garatjak bolýa eger-eger Ýusup ýüzüne garamaýa ýüzüne seretmeýär. Ahyry birnäçe gün geçenden soň Züleýha bibi göwün magsadyny aýtdy, Eý, Ýusup jan, men seni agramyňa deň çekip, pul berip, gyzyl berip satyn aldym. Bu zatlary näme üçin edip ýörenimi bilýärmiň ýa bilemak diýdi, şol ýere garap dur, pespäl oglan. Bilmeseň, men beýan edeýin. Men birnäçe wagt mundan owal düýşümde seni görüp, saňa aşyk boldum. Sen düýşüňde aýtdyň, Müsür azizi diýen adamyň öýünden meni tapýaň diýip aýtdyň. Menem ýalňyşyp, şu ýurduň patyşasy Müsür azizine aýal bolup, ýanýoldaş bolup geldim. Emma bir ýerden bir gudrat bar, Müsür azizi patyşa hiç meniň ýanyma golaýlaşmaýar. Näme gudratdygyny bilemak. Şol öňki gyzlygyma gezip ýörün. Ýusup jan, men seni jan-dilden söýýän. Söýgim gün-günden güýjeýär. Gel, meniň ýanýoldaşyma Müsür aziz patyşa bildirmän, ikimiz pynhan ýere baryp myrat-maksadymyza şabyr-şubur ýeteli diýdi Züleýha bibi. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, Züleýha bibi! Birinjiden-ä, biziň dinimizde, şerigatymyzda, musulmançylyk diýen zatda Al nikalaşmasaň zenan maşgalaň hälä myrat-maksadyňa ýetmek eken ýüzüne-de seretmek bolmaýar, golundan tutmagam bolmaýar. Al ikinjiden men Müsür azizi patyşanyň hyzmatkäri boldum, men munuň duzuny iýip öýüne hyýanat edibilmeýän. Bu zatlary maňa bir aýtdyň ikimiziň aramyzda galsyn, ikinji gezek aýtsaň, men şu ýurtdan nähili ýol bilenem bolsa gaçýan, näme hyzmat buýursaň edýän, ýöne seniň şol hyzmatyňy bitirmeýän diýdi. Züleýha janyň bar azaby puç boldy. Enekesiniň ýanyna bardy. Eý, eneke jan! Ynha, seniň aýdan zatlaryň bolmady. Bu oglan meň aýdanymy edenak. Her nähili ýalbarýyn, meniň ýüzüme-de seredenak. Sen bir köpi gören kempir diýdi enekesine. Hiý, bular ýaly zat başyňdan ötmedimi? Erkek adamy özüňe ymtyldyrmak üçin näme etmeli bolýa diýdi enekesine. Pirjan bolanda aňyrsyna geçerdiň. Enekesi aýtdy, A, Züleýha jan, gyzym, bu zatlaryň ugry-ýoly bolýa. Seniň eliňde puluň bar, hökmüň köp ýere ýetip dur. Müsür Aziz patyşanyň ýanyna baryp, arz et, öz başyma bir köşk saldyryp ber diýip aýt. Eger bolýa diýýärse, onda köşk saldyr. Onsoň şu köşk bina bolyp biten wagty meniň ýanyma gel, tap şu Ýusup jan seniň hemme aýdan işleriňi bitirer ýaly edip bereýin diýdi eneke. Züleýha jan näme elinden gelmän duran-ak, patyşanyň ýanýoldaşy Müsürem ulakan ýurt, baý döwlet, äriniň ýanyna näz-kereşme bilen bardy. Hal Müsür Azizi patyşa ýan ýoldaşym arz edip geldim näme arz etdiň? Arzym şu hili köp-köp patyşalar öz ýan ýoldaşlaryna bir ymarat salyp berýemişin dünýäde ýadygärlik galýamyş. Meniňem öz başyma köşk salyp beraseň niçik bolýa? Patyşa içinden oýlandy Alla janym maňa agramyna deň çekip gyzyl çekip hyzmatkär oglan alyp berdi. Indi hazynadan ýene muňa köşk salyp bersem hazyna boşap ýurduň ysgyny gaçdy. Hazynadaryna aýtdy, Hazynaň ýagdaýyny bir gör. Eger ýene-de baýlyk galan bolsa, Züleýhaga bölüp bermäge bir zat bar bolsa, maňa habar ber. Hazynadaryň reňki duw-ak bolup geldi. Al, tagsyr patyşam, hazynadan öňki alan pullarymyzyň ýene üsti dolup, öňküsi ýaly agzyna gelinçä gyzyl bolup ýatyr. Müsür azizi patyşa bildi, bu ýerde bir keramat bar, bir gudrat bar. Muny hiç ýerde aýtmaň. Biziň şol alan oglanymyz, satyn alan oglanymyzyň berekedi bijaý ulakan. Onda Züleýhaga isledigiçe mal bölüp beriň. Öz başyna köşk saldyrsyn diýdi. Züleýha jana pul bölüp berdiler. Züleýha jan öz başyna köşk saldyrdy, adyna Beýtelkerem diýip at dakdy. Köşk bina bolansoň enekesiniň ýanyna geldi, Eneke, ynha, azar edip köşk saldyrdyk, indi şu emeliňi öwret. Enekesi aýtdy, Meniň emel diýenim gyzym, ýat ýerlerden suratkeş nakgaşlary çagyr. Onsoň şol köşgüň ortaky gümmezläp oturan otagynyň ýokarsyna, iki gapdallaryna Ýusup bilen gujaklaşyp poza alyşyp duran suratyňy çekdir. Ta diri ýaly bolsun surat diýdi. Ondan soň özüň gowy-gowy lybaslaryňy geýip, şol otagyň içine girip otur. Ýusubam çagyrt, Ýusup içine girdigi gapyny içinden gulpla. Onsoň enekäň gadryny şo ýerde bilýäň, meniň öwreden emelim şo ýerde gelýä diýdi enekesi. Züleýha jan näme, tap enekesiniň aýdyşy ýaly, şol köşgüň ortaky gümmezläp duran otagynyň ýokarsyna iki gapdallaryna şo Ýusup jan bilen gujaklaşyp posa alyşyp duran suratyny çekdiriberdi. Suratkeşleriň hakyny berip öz ýurduna ugratdy. Ondan soňra bir ynanýan kenizi bardy, Ýusuby bäri çagyryp goýber diýip, özi häki otagyň içine girip, aňyrsy görnüp durýan bir ýuka köýnegi barmyşyn, muny geýip, müşki-anbarlardan sepip, dünýäde owadan perizat bolup, otagyň orta arasynda duruberdi. Ýusup jan içeri girdi, Züleýha jan emaý bilen baryp gapyny içinden gulplady. Ýusup jan ýere garap dur, Züleýha jan aýtdy, Eý, Ýusup! Indi şu köşgüň içinde ikimizden başga adam ýok, gapam gulply bent edildi. Ýa indi şu ýerden meň ölüm çykýar, ýa ikimiz myrat-maksadymyza gowşýas. Men ýedi ýyllap seniň yşkyňy çekdim. Indi mundan artykmaç bir sagat yşkyňy çekmäge dözmeýän diýip, zar-zar aglap, gözlerinden ýaş döküp, Galmady tende kararym, Gel myradym hasyl eýle. Saňa berdim ygtyýarym, Gel myratym hasyl eýle diýip duran eken. Saňa berdim ygtyýarym gel myratym ýaýleý hasyl eýleý E-e-e-e-eý hasyl eýleý. Gel indi gaýnyma galdyň, Hözleý hanyň eý-eý halym bildiň, Bes indi munça uýaldyň, Gel myratym ýaýleý hasyl eýleý E-e-e-e-eý gel gel eýleý. Sen diýip Müsüre gelmişem, ýurdum Magryp zemin erde-ýwi. Ýar bu gün gel sormasaň halym, gel myratym hasyl eýleý. Eý, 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 ýar didaýeý. Gel indi gaýnyma galdyň, Züleýhanyň eý, halyn bildiň, Bes indi munça uýaldyň, Gel myratym eý, eý, hasyl eýleý, E-e-e-e-eý, gel, gel eýleý. Heý, alehi weý-eý, Züleýha diýrler adyma, Älemler ýanar oduma. Bir ah ursam perýadyma, Gel myratym hasyl eýle, Aleý, saleý, Heý, agam horeý, Eheý, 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 eheý. Gözlerimden Ýa didar eý gamhor eý. Aý berekella. Aý sag bol bagşy. Aý sag bol a. Hal bu namany tamam etdi. Züleýha jan görse özüni öldürip gözüni çykaryp barýar. Ýüzüp jan aýt, eý Züleýha jan, meniňem saňa ýüregim awyp dur. Emma bular ýaly işi men etmeýin diýip öňem aýtdym, ýene-de aýdýan. Köşk saldyrsaňam aýdýan diýdi. Şeý diýip Ýüzüp jan näme, Züleýha jandan öýkeläbräk bir ýanyna seretdi. Görse özi bilen Züleýha bibiň gujaklaşyp posa alyşyp duran suratyna gözi düşdi. Ta diri ýaly bolup dur. Ýüregi ýarylan ýaly aňyrky diwara seretdi, ondan-da şo ýokarsyna seretdi, munda-da şo surat. Ine, häki köpi gören kempir enekesiniň Meniň emelim şo ýerde gelýä diýeni dogry boldy. Seretmäge ýer tapman, Ýusup jan Züleýha janyň ýüzüne seretdi. Al ýüzüne seretdi weli beýle owadan perizady öň görmändir. Şeýle bir owadan perizat haly perişan gözlerinden çeşmäniň suwy ýaly dury ýaş akyp dur. Ýusup jan şol duran perizada ýüregi awap, Aňry ujy bende bolsak, ynsan bolsak hemmede nebis diýen zat bolýamyşyn. Ýusup janam Züleýha jana golaýlaşyp, Gel muňa hiç zat diýmeseňem azajyk köşeşdireýin diýip, golundan tutdy. Şol wagty Allatagala Jebraýyl perişdä perman berdi, Meniň iň saklanyp ýören, iň eziz görýän bendäm häzir günä iş etjek bolup dur, ýyldyrym çaltlygynda ýetiş diýip. Jebraýyl perişde Ýakup pygamberiň suratynda gelip, Züleýha bilen Ýusup janyň orta arasyna düşdi. Birden görse ýanynda atasy duran ýaly, Ýusup janyň ýüregi ýarylyp, Waý däde diýip, iki elini ýüzüne tutup ýüwürdi. Züleýha janyň bar emgegi biderek boldy, yzyndan ýüwürdi, Haý, Ýusup, gaçyp oturma, gapy gulply durdy. Bismilla diýip, gapyga elini urdy. Gulp para-para boldy. Ýaş oglan gaçyp meýdana çykdy. Züleýha jan emgegi biderek bolandan soň, ýüwrüp yzyndan çykyp, köýneginiň art eteginden ýabyşdy. Emma näme, ýaş ýigit oglan bir dyzady. Köýnegiň şapbat ýaly ýeri Züleýha janyň elinde galdy. Züleýha jan büdüräp ýykyldy, dişleri dodagyna degip, azajyk dodagy ganady. Ýusup jan gaçyp gutuldy. Emma goňşy köşkde patyşa öz köşgüniň eýwanynda çaý içip, wezir-wekilleri bilen gözläp otyr, görse özüniň ra hormatly aýaly, ýanýoldaşy, gapysyndaky hyzmatkäri bilen içki geýimlerde ýuwuşyp ýör. Patyşa baý gaty hyjalat çekdi. Reňki duwak bolup, sakgaly titräberdi. Keşşaplaryna aýtdy, Bulary tutup getiriň, häzir günäsini boýnuna goýup, ikisinem güm-zyýa edýes. Keşşaplar baryp, Züleýha jan bilen Ýusup jany tutup getirdi. Patyşa Ýusup jandan sorady, Eý, Ýusup jan! Men seni ogul ornuna satyn aldym. Öz ýanýoldaşyma hyzmatkär edip berdim. Indi meniň duzumy iýip, maňa hyýanat etdiňmi? Onda Ýusup jan Züleýhanyň ýüzüne bir garady, görse, endam-jany titräp, ölüminden gorkup, zagfyran dek sarylyp dur. Içinden oýlandy, Gel men näme-de bolsa erkek adam, Züleýha aýal maşgala. Şu öz erkekçiligimi edeýin, aýal maşgalany ýüzi gara etmäýin. Munuň aýbyny ýüzüne aýtmaýyn diýip, mertlik etdi Ýusup jan. Tagsyr patyşam, näme bolsa özüň anykla diýip, ýere bakyp duruberdi, bir agyz artykmaç söz aýtmady. Patyşa Züleýhany çagyryp sorady, Eý, ýanýoldaşym Züleýha jan! Saňa agramyna deň çekip, şu hyzmatkäri alyp berdim, ýene-de öz başyňa köşk salyp berdim, indi maňa edip beren hyýanatyňmy şu? Onda Züleýha jan bir ýana garasa, keşşaplar aýpaltany çarhlap otyr. Ajalyndan gorkup, zar-zar aglaberdi, Eý, ýanýoldaşym, Müsür aziz patyşa, ynha agzymy göreňakmy, urup ýaradar etdi. Al meni zorlajak boldy, zordan gaçyp gutuldym diýip ýalan sözledi. Patyşa derrew ýanýoldaşynyň gepine ynanyp, Peşşap diýdi. Häki peşşaplar geldi, derrew Ýusuby dardan asyp öldürmeli. Hemme halk görsün. Şol wagty Allatagala ýene Jebraýyl perişdä perman berdi, bularyň hal-ýagdaýyny baryp özüň seljer diýip. Jebraýyl perişde uçup ýyldyrym çaltlygynda köşge geldi. Köşgüň eýwanynda patyşanyň oturan ýerinde patyşanyň aýal dogany, iň kiçi dogany gezmäge gelenmiş, munuňam iki aýlyk çagasy sallançakda ýatanmyşyn. Häki iki aýlyk dil bilmez çaga iki eljagaçy bilen sallançagyň gapdalyndan ýabyşyp ýerinden turdy, patyşa wezir-wekiller doňňara daş bolup galyberdi. Bilbil ýaly saýrap, Al, daýym Müsür azizi patyşa, şu oglana bilmän, birden töhmet edämeweri, külli älemi gudratyndan ýaradan Alla saňa gazabyny goýberýä diýip, gepläberdi weli, hemmesiniň dili tutulyp galdy bu gudraty görüp. Şol çaga bilbil ýaly saýrap, Töhmet bilen oňa şikaýat etme, Taňrym gazap eýlär Müsür azizi. Ýusupda günä diýip rowaýat etme. Adalat kyl, rastlyk bilen azizim diýip duran eken. Taňrym meni oňa güwä eýledi, Gele eýledi, Ýehowa Hudaýyna sena eýledi. Züleýha Ýusuba jepa eýledi, Gele eýledi, adalat kyl rastlyk birle azizim. Adalatdan heder eýläňiz, Gele eýläňiz, Budur güwäligim bawar eýläňiz eý. Al, Ýusuny Hurşydy hawar eýläňiz, Gele eýläňiz, Budur güwäligim rasyň eýläňiz eý. Heý, ar Hakyň gele eý Resulydyr aýdan azizim, Gele azizim, Adalat kyl rastlyk birle azizim gele eý, Gel-he gel-leý-leý ýandym eserli. Berekella sag boluň. Hemmede ýokdur bu gyzykly dessandy. Muny diňläp demezsiň. Hal bu namany tamam etdi. Emma şu ýerde patyşa wezir-wekiller doňňara daş boldy. Iki aýlyk çagajyk näme, bilbil ýaly saýrap ýene salynjakda uklap galyberdi. Bu zatlar Allatagalaň gudraty bilen bolup dur. Şol wagt Müsür ýurdunyň patyşasy, wezir-wekilleri, halkynyň köpüsi Hudaýtagalany bilmez eken, buta sygynýan eken. Al patyşa aýtdy, Bir ýerden-ä bir gudrat gelip dur, ýigitler. Al bu oglan bihal däl. Owal muny agramdan deň çekip, gyzyl çekip satyn aldyk, hazynamyz dolup galdy. Ýene-de ynha muny jeza berjek bolup duran wagtymyzda iki aýlyk çaga şaýat boldy muňa. Gel şulaň günäsini öteýli. Bagyşlaýly ulakan-ulakan ärler, öňki patyşalar bir günä, iki günäni ötýemiş diýip, Ýusup jan bilen Züleýha janyň günäsini bagyşlap boşadyp goýberdi. Emma wezir-wekillerine olar gidensoň aýtdy, Agyr hyzmatkärlerim, emeldarlarym sizden bir haýyş bar. Kän wagt duz-emek bolduk. Al indi meniň şu syrymy hiç ýerde aýtmaweriň diýip tabşyrdy. Aýtmyýas tagsyr-da, aýtmyýas tagsyr, hemmesi öýüne dagaşyp gitdi. Emma şo emeldar wezir-wekilleň arasynda alty sany ýasawul bardy köşkde işleýän. Bu alty ýasawul biri-biri bilen dostdy. Ýaşrak ýigit. Bularyň aýallaram biri-biri bilen boýdaşdy. Alty sany zenan iň saýlama owadan zenanlardan Müsür şäherinden saýlap alan ekeni. Häki alty ýasawul. Al bu alty zenan biri-biri bilen boýdaş bolup gatnaşyp, Züleýha bibi bilen Züleýha jan bilenem gatnaşar ekeni. Häki ýasawullaryň biri öýüne bardy. Görse, ýanýoldaşy näme bezenip-beslenip äriniň geline garaşyp duranmyşyn. Muňa çaý demläp, nahar goýup, towlanjyrap hyzmat edip dur. Içinden oýlandy, Ata-baba aksakgallar aýdýmyşyn, Içiňde bir zady köp saklaberseň, içiňi çüýrdýärmişin bir gep köp saklasaň. Şuny ahyra bolup birine aýtmalymyş ýa guýa baryp gygyrmalymyş. Gel şu näme ömrüme ýanýoldaşym gelnime aýdaýyn, meniň syrymy açmaz diýen pikire mindi. Gelnini ýanyna çagyrdy, Gelin, şu gün bir zat boldy, hiç kime aýtmaly däl gürrüň boldy. Eger şuny içime syganak birden saňa aýtsam, sen meň syrymy saklajakmy ýa birine aýtjakmy? Onda gelin aýtdy, Al men hiç kime aýtjak däl, şu wagt ejeň seniň syryňy aýdypmydyryn? Aýt diýip towlanjyrap öňküden beter näz-kereşme ediberdi. Içinden aýtdy, Hudaý geçirsin hiç kimi görmänsem aýtjak däl diýdi. Al äri aýtdy, Onda gelin diňle, Seniň Züleýha diýen boýdaşyň bar, Müsür aziz patyşaň ýoldaşy hawa, şonuň Ýusup diýen hyzmatkärini eşidýämiň, hawa, eşidýäs, özüne göremizak diýdi gelin. Görmeseň, Züleýha diýen boýdaşyň şo hyzmatkäri bilen tutulady. Biziň hemmämizem şaýat bolduk. Emma patyşa günäsini geçdi. Munam hiç ýerde aýtmaly däl bolduk, içime syganak saňa aýtdym, aýtmaweri diýip bijaý tabşyrdy. Al muny, içimde menem çüýrüdýän hiç kime aýtmaýyn diýip, äriniň öňünde bir çeýnek çaý demläp, ikinji boýdaşynyň öýüne ýüwürdi. Aýtmaýyn diýip. Ortada gapysyny kakdy, boýdaşy turdy, Hä, boýdaş, eýgilikmi, eýgilik däl, gapyňy aç, näme boldy? Al Züleýha diýen boýdaşymyz patyşaň aýaly gapysyndaky hyzmatkäri bilen tutulanmyş. Ärim bilmäkä öýüme gitmesem iş çatak, içime sygmady, saňa aýdaýyn diýdim, hiç kime aýtmaweri diýip yzyna gaýtdy. Ikindi boýdaşy oýlanyşyp oturdy, görse gözüne uky gelen ak daňdan äçeň dik oturyp çykandan gel üçünjä aýdaýyn. Gep keltesine ýagşy bir ýandan daň atynça alty zenan bir-birine buşlap çykdy. Daňam atdy, bu gürrüň şähere ýaýrap başlady. Şäheriň her ýerinde Züleýha bibiniňem adamlary bardy. Gelip aýtdylar, Bibim ýagdaý çatak, düýnki gürrüň eýýäm şähere ýaýrap dur, bir-ä aýdypdyr muny. Onda Züleýha jan aýtdy, Şu ata-baba aksakgallardan, garry mamalardan eşidýän, eger birine ýamanlyk geljek bolsa, şu ýakyn adamlaryň öz duçerek işip bilen adamlaryňdan geläýemiş. Başga bir syry eşiden adam-a ýok. Men her haçan ýamanlyk gelse şu alty sany boýdaşym bar, şundan gelendir-ow diýip derrew aňşyrdy. Şularyň ärleri baryp aýdandyr, bularam bir-birine ýaýradandyr. Züleýha jan derrew dogry çaklady. Şu gün günortan alty sany towugy diri soýup, her gaýsyny bir tabagyň üstünde goýup, gapdalynda ýalmawuz ýaly bir pyçak goýuň, al men alty sany boýdaşymy zyýapata çagyrjak. Hop, ýagşy diýip, hyzmatkärlere aýdanyny edip dur. Züleýha bibi Ýusup jany çagyrdy, Eý, Ýusup jan, iş çatak. Ikimiziň düýnki başymyzdan geçiren wakyýamyzy meniň bir alty sany boýdaşym bar, ile ýaýradyp ýör diýen çakym bar. Şonuň üçin şu gün günortan şolary nahara çagyr. Senden bir haýyşym, eliňe legen kündük alyp gelip, şu alty Elini ýuwdur. Al şu alty boýdaşym gelen wagty elini ýuwduryp, tamdan çykman otur diýip, Ýusup jana haýyş etdi. Ýusup jan, Hop, ýagşy bular ýaly hyzmat bolsa edýin diýip, alty sany Züleýha janyň şol gepine ýeredip duran boýdaşlary hiç zat bilmediksiräk geldi. Ýusup jana ümläp goýberdi, jaýyň içine girip, legen kündük alyp elini ýuwdurdy bular. Elini ýuwduryp jaýdan çykman oturyberdi. Hemme alty zenanyň gözi Ýusup janyň gözüne düşdi, owal görmän ekeni. Al şeýle bir owadan, päkizat oglan, munuň ýüzünden iki gözünem aýrylanak alty zenana. Züleýha jan, ynha şu towukdan kesişdirip özüňiz iýiberiň boýdaşlar diýip pyçak bilen towugy öňünde goýdy, her gaýsyna bir tabak. Häki zenanlar bolýa iýes diýip syrymyz bilnamasyn diýip hemmesiniň ikije gözi Ýusup janyň gözünde, ýüzünde. Biri bileginden, biri orta barmagyndan, biri başam barmagyndan, biri aýasyndan pyçagy salyberdi. Emma öz tenine düşen ýaranyň awusyny bilmedi. Şol wagt Züleýha jan Ýusup jana ümlediğinde çykyp gidiberdi. Ýusup jan jaýdan çykyp gitdi. Häki zenanlar gözledi, görse her gaýsy özleriniň birnäçe ýerini kesişdiripdir pyçak bilen. Waý elimde waý barmagym, waý aýamda waý elimiň arkasy. Züleýha bibi aýtdy, Eý, boýdaşlar! Ynha, gördüňizmi, şu oglanyň jemalyny birnäçe minut görüp seredip oturdyňyz, şunuň owadanlygyna çydap bilmediňiz. Öz teniňize degen tygyň yzasyny bilmediňiz. Men şuny ýedi ýyldan bäri söýüp ýörün. Şonda-da siz meniň gürrüňimi edýesiňiz. Siziň gürrüňi, meň gürrüňimi siz ýaratdyňyzmy, dogryňyzy boýnuňyza alyň diýdi. Aýtsaňyz. Zenanlar boýnuna aldy. Züleýha bibi biz senden utuldyk. Seniň gürrüňiňi biz ýaýratdyk. Emma bizi bagyşla. Hal indi gaýdyp hiç ýerde hiç zat aýtmaýas diýip meýdana çykdy. Görse gapdaldaky otagda Ýusup jan aýyň parasy ýaly bolup ýene otyr. Häki zenanlar ýaňyja ant içip çykanam bolsa Ýusup janyň owadanlygyny görüp ýene pälinden gaýtdy. Alla janym içip biri-biri bilen maslahatlaşdy, Altymyzam şoňa ýalbaryp göreýli, şu wagta çen bir erkege bir zat diýsek hiç sözümizi atgal edeni ýok diýdi biri-birine. Ýusup janyň töweregine aýlanyp durdular, Ýusup jan bir gürrüň bar, dünýäde biri seni söýse, senem ony söýmeseň, al bir aýyp iş däl, biziňem ýüzümize bir seredip gör, al haýsy birimiz Züleýhadan kem biziň. Näme diýseň aýdanyňy edýäs diýip, alty zenan Ýusup jany döwerekläp dur. Ýusup jan zar-zar aglady, Eý, zenanlar! Siz Züleýhanyň boýdaşlary ýene-de Züleýha hyýanat etjek bolup dursuňyz. Eger men bir zenan bilen maksat-myradyma ýetjek bolsam Züleýhanyň aýdanyny ederdim. Bular ýalyda işi bular ýaly işden menden garaşmaň. Men bir musulman bende men. Azar bermäň, ýüzüme serediň, jemalymy görüň. Başga tarapdan azar bermäň diýip, häki alty zenana ýalbaryp şu ýerde. Näden iller beýle yza eýlemäň, munça ýeter gördügiňiz jemalym. Zebun işe meni yrawa eýlemäň. Razydyr men hak eýlese helalym diýip duran eken. Berekella. meni rowa eýlemäň gel, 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 gel. Ah, melun işe meni rowa eýlemäň, Razydyr mana Hak eýlese eý helaýlym. Eý, razydyryn munça bela ýetişse, Haýla agtaý, haýla bela ýetişse, Gel, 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 gel. Ah, ezelde bagtymga gara ýetişse, Razydyr mana Hak eýlese eý helaýlym. Heý, ol-hi-wi, birnäçe ýyl-a çekdim hijran-eý-wi, dagy-ýam-eý. Heý, ol aman-aman dagy-ýam ýar, el degmedige pygamberniň-eý-wi, bagy-ýam-eý. Heý, ol ahyrynda Züleýhanyň agy-ýam, Munça ýeter gördügiňiz eý-wiý. Heý, jemalym gel eý-wiý, geldi gel, eý, eý, eý. Eý-wiý, uçum, uçum ýene Hakyň uçusy. Maral bilen-ä jeren däldir injisi. Gel, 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 gel. Ah, Allanyň nurudyr Ýusup ýolçusy, Munça ýeter-ä gördügiňiz eý, jemaýynym. Eý, Allanyň nurudyr Ýusup ýolçusy ýar, Munça ýeter gördügiňiz. Ah, jemalym gel eý, gel, gel, eý, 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 ha, ha. Ah, munça ýeter gördügiňiz jemalym, Razydyr mana Hak eýlese eý helaýlym. Sag bol bagşy. Jebamyň diýen. E bar diňläp otyr ýa put. Put näme bimar bolduň sen dessana. Gepleme ýa bu gyzykly dessan muny diňlese. Has bir sözi tamam etdi. Emma zenanlar Ýusup jandan iş bitmejegini bildi. Bolýa bizi bagyşla diýip aňyrrak çykdy. Ýene biri-biri bilen maslahatlaşdy. Al boýdaşlar, şu wagta çenli bir erkege bir zat diýsek hiç haýsy sözümizi gaýtaranak. Bu oglan bijaý ulumsy ekenimi? Biziň sözümizi gaýtardy. Al, geliň şuny yzymyza gaýdyp baryp Züleýha ýamanlalyň diýip, hemmesi maslahat edip, yzyna gaýdyp bardylar, Al Züleýha jan, biziň günämizi geç. Näme-de bolsa seniň gürrüňiňi ýaýratdyk. Emma bu gürrüň şähere-de az-owlak ýaýrady. Indi şuň bir emeli bar. Sen şu Ýusuby. Dym bolmasa üç-dört aý zyndana bassaň, ozaň alha öz hyzmatkäri ýamanlyk edipdir, munam zyndana basypdyr diýip halk seň günäňi geçýär. Bolmasa al bu hyzmatkäri bilen özüniň bir zatlary bar eken diýip halk seň gyýbatyňy edýär, abraýyň gaçýar. Gel şuny äriňe ýamala-da zyndana bas diýip Ýusupjany ýamallady. Züleýha bibem näme zenan maşgala garsawlaň aýdanyna ynanyp baryp Müsür azizi patyşa arz etdi, Gel şu Ýusup jany birki aý zyndanda ýatyraly, il näme aramyzda hiç zat bolmadygam bolsa biziň gürrüňimize diýemişin abraýymyza şikes ýetämasyn diýip. Müsür azizi patyşa aýalynyň gepine ynanyp perman berdi, Hezreti Ýusup pygamberi Müsür ýurdunyň zyndanyna basdy. Ýusup jan salam berip zyndana girdi, Hudaý görkezmesin zyndan diýen zady Ýeriň teýinden gazylyp bejerilýärmişin şo zamanlarda müň töweregi adam oturanmyşyn biri hassalap ýatyr diýýä, biri keselläp ýatyr, ýene biri açlykdan heläk bolup ýatyr. Ýusup jan salam berip girdi, Ýusup janyň keramatyndan hemme hassalaram ýerinden turup aleý galdy öldi. Şol wagt asmandan Jebraýyl perişde şaglap indi. Haý Ýusup jan! Ynha, seniň zyndanda geçirmeli günleriň geldi, Allatagala saňa salam aýtdy diýip, zyndanyň içine bir dem urdy, orta arasyndan bir daragt, lokan daragt peýda boldy. Munuň şahalaryndan miwe bişdi, ýene kän şahalaryndan şarlap şerbet akyberdi. Ynha, şulardan iýip-içip ýaşabermeli diýip, Jebraýyl perişde gözden gaýyp boldy. Ýusup jan özi bir lukma iýse, şol adamlaň hemmesine deň paýlap gün geçirmäge aýlanyşdy. Hassalar keselinden sagalmaga aýlanyşdy. Garrylar ýaşarmaga aýlanyşdy. Emma näme Ýusup jan günde öz oturan ýanynda oturan adamlara bildirmän aglardy. Hudaý jan, bu ýurda gul bolup satylyp geldim, o takdyryma yrazy. Indem zyndana düşdüm, muňa-da yrazy. Emma ata Watan diýen zat gowy bolýan ekeni. Öz Watanymdan birje adamyň ýüzüni görsemem yrazy Hudaý jan diýip dileg etdi. Emma zyndanyň hojaýyny her günde birnäçe adamy zyndanyň penjiresiniň bäri ýüzüne ertip, täze howadan dem aldyrarmyş. Ýusup janyň gezegi bir gün ýetdi. Gözenegiň aňry ýüzünde seredip dur, köçe taraba, ýol taraba. Görse ýoldan bir düýeli söwdagär gelýär, ýüzi Kengandan gelýän adama meňzäp dur. Ýusup jan zar-zar aglap gygyryberdi, Häý, söwdagär Kenganly aga, Kenganly aga diýip. Häki söwdagär garady görse, Äý, Kenganly diýip biri gygyrýar, gapdalyna seretse, özüni tanaýan adam ýok, ulakan şäher her kim öz işi bilen gidip barýar. Ýoluň bu tarabyna seretse, al bir gözenekli penjireden ýüzünden nur damyp duran bir oglan özüni çagyryp dur. Ýüwrüp gözenegiň agzyna gorka-gorka bardy. Häý, agam sen Kenganly dämi, howwa. Menem Kenganly agam. Seniň ýüzüňi gördüm, Allaga şükür etdim. Şo ýerden Ýakup pygamberi tanaýamyň howwa, onda saňa birazrak soragym bar diýip zar-zar aglap, Ýusup jan gözenegiň aňry ýüzünde, söwdagäriň bäri ýüzünde garşylyklaşyp bäş gelem söz aýdyryp boldy gomaklarynda. Söwdagär senden habar alaýyn, Haýsy ilden bolsaň, iller amanmy, Sözle seniň mekanyňy bileýin, Ne ýerden geldigiň, ýerler amanmy, Ýerler amanmy, eý, menden habar sorsaň, Şam bilen Kengan. Heý, menden habar sorsaň, Şam bilen Kengan, Onda mekanymdyr Müsürde mimar. Aýdawur janyňda galmasyn erman, Her sözüň şekerden mazaly gördüm, Mazaly gördüm, eý, ýedi ýyldyr zyndan şüredir bagym. Heý, ar ýedi ýyldyr zyndan şüredir bagym, Awlap aldy Müsür ezizi agym, Kenganna bir garry kişide dagym, Ol Ýakup pygamber, pirler amanmy, pirler amanmy, eý, sözle janym kim sen Ýakup diýer sen. Heý, al sözle janym kim sen Ýakup diýer sen, Onuň üçin gam-gut salan iýer sen, Ýa ýitiren guzusymy meger sen, Her sözüň şekerden mazaly gördüm, mazaly gördüm, eý, asyl zadymy aýtsam perman aglanmaz. derdime derman aňlanmaz, Diýseň Ýakup biler zaman eglenmez, Ibni Ýemin gunça, güller amanmy, he güller amanmy, eý, Razy bol namaňa aman ertermen. Heý, razy bol namaňa aman ertermen, Enşa Allah Ýakup elin tutarman. Hoş gal janym ýolum uzak gider men ýar her sözüň şekerden Hem mazaly gördüm eý. Mazaly gördüm eý, mazaly gördüm, Mazaly gördüm eý, mazaly gördüm, Heý. Aý berekella sag bol bagşy. Sag bola. Sag bol bagşy. Hal bu namany tamam etdi, söwdagär aýtdy, Al owadan ýigit, Ýakup diýen pygamber tanyýan, şoň Ýusup diýen bir ogluny ýitirip ýördi, ýa sen şo bolsaň, şomy sen aýt onda dädeňe baryp salam aýdaýyn. Ýusup jan aýtdy, Al söwdagär aga men adymy aýtsam bolmaýar, Allatagaladan perman ýok. Müsür şäherinde zyndanyň içinde bir oglan gördüm, owadan oglan eken zar-zar aglap seni sorat diýip aýtmasaň men senden razy boljak diýdi. Söwdagär pahyr, Bu owadan oglan bihal oglan däl kimiň oglany bolsa diýip. Şol aman-esen öz ýurduna baryp Ýakup pygamber idäp sorap tapdy. Görse Ýakup pygamberem perzendiniň zaryny çekip aglap-aglap gözleri görmän galanmyşyn baý. Tamyň içinde otyr bir garry adam girip salam berdi alaý galdy, Kim bolýaň inim? Men bir söwdagär bolýan Kengan bilen Müsüriň aralygynda kerwenli gatnaýan. Şo ýerde geçip barýadym, zyndanyň içinden bir oglan ýüzleri nur damyp dur, dili senaly saňa köp-köp salam aýtdy. Ýakup pygambere salam aýt. Şonuň öýünde Ibni Ýemin diýen bir kiçi ogly bolmaly, şoňa-da salam aýt diýip aýtdy diýdi. Onda Ýakup pygamber diriň-diriň böküberdi, Wah, meň Ýusup oglumdyr-a. Ýusup oglum bir ýerlerde diriligini aňşyryp ýördüm, Müsür ýurdunda eken-ow. Zyndanda bolsa-da razy diýip aglaberdi pahyr. Ulakan oglanlarynyň birnäçesi habardar bolyp gezip ýören eken, görse dädesi aglap otyr, ýüwrüp girdiler, hä näme bolýa? Hal meniň Ýusubymdan habar geldi, ynha şu adam habar getirdi. Şu getirdimi habary, hawa, al bular ýaly entiräp ýören gedaý köp bolýa diýip meýdana çykaryp häki söwdagär pahyryň ýagyrnysyna 20 gamçy, kükregine 20 gamçy, 40 gamçy urdy Ennamjan persala boldy. Gaýdyp şular ýaly habar getirjekmi kowalap goýberdi gidiberdi. Emma Ýakup pygamberiň ýüreginde bir ýyly peýda boldy, Allajanym oglum diri eken-ow. Şol owadan oglan diýeni meniň Ýusubym bolmaly, ýöne gorkup adyny aýdan bolmaly däl. Şeý diýip oglanyndan azajyk habar ýollap eşidip oturyberdi. Al indi Ýakup pygamber oturybersin, habary ýene-de Müsür şäherinden al. Müsür şäheriniň patyşasy Müsür Azizi patyşa Garrylyk ýaşyna ser urdy. Emma her ýylda özleriniň däp-dessurynda Haýt gurban baýramyny geçirerdi. Bularyň gurbanlygy Müsüriň ýurdunyň däbinde ýedi gün bolýamyşyn. Nil derýasy diýen derýa bar eken ýurduň gapdalynda şunuň boýuna baryp, ýedi ginje-gündizläp şo ýere baryp, bala-çaga, wezir-wekil ýasawullaryny ertip, mal gurban edip, gije-de şo ýerde çadyr gurup ýatarmyş. Bu ýylam hemişeki ýyllar ýaly Müsür azizi patyşa çadyr gurup baryp, mal gurban edip gije ýatdy. Gije ýarym wagty bir düýş gördi. Düýşünde tap oýalykdaky ýaly gezip ýörenmiş patyşa. Derýaň gapdalynda ýedi sany semiz sygyr otlap ýör, ýagy damyp dur. Birden derýaň içinden suwy böwsüp ýedi sany agaç ýaly hor sygyr çykyp ýedi semiz sygry iýdi. Onda-da garny doýmady, häk hor sygyrlaň garny gapjyk ýaly. Patyşa ýatan ýerinde gan garadar derläp titräp ýatyberdi. Ýene-de ýedi sany ullakan-ullakan öl bugdaý peýda boldy. Munam derýanyň içinden ýedi sany gury bugdaý çykyp, çolaşyp öl bugdaýlary ýok edip goýberdi. Patyşa ýalpa gözüni açdy, görse görüp batan dişi. Derrew emeldar ýasawullaryny oýatdy. Men bir erbet düýş gördüm, derrew köşgi-saraýymyza göçýäs, gurbanlygam şo ýerde berýäs, biýaňkynam şo ýerde edýäs. Al indi, ýurtda münenjim gurandaz palmançy bolsa zemin çagyryň düýşümi ýorsun diýip. Al bir zat bilýän adam bolsa müsür şäherinde çagyrýa hiç haýsy bir düýşi ýora bilmeýär. Patyşa näme ýurduna yhlas bilen hyzmat edýän adam ekeni. Al o ýurdum heläkçilige uçragamasa bor-ow, bu düýşüm-ä eýgilige ertmeýär diýip gaýgysyndan saralyp-solup iým-içimden kesilip, hassalyk derejesine ýetip, ýorgan-düşekli ýatmaga aýlanşdy. Näme abraýly adam derrew gepi, gürrüňi o ýana bu ýana ýaýraýamyşyn. Munuň goňşy ýurdy bardy, özüne duşmanrak bolýup ýören patyşasy bar eken Müsür şäherinde. Gözi gidip ýörär. Eşitdi, Müsür aziz patyşa kesellänmiş diýip. Derrew wezir wekilleri bilen oturyp maslahat etdi, şu wagt Müsür aziz patyşa keselläp ýatan bolsa, al munuň ýurduny urşsuz, gykylyksyz, jenjelsiz alsa bolýar. Biziň taýynlagly içalylarymyz bar ylymly. Şundan iki sany taýynlap şu ýana goýberiň diýip perman berdi. Iki içalyny taýynlap Müsür şäherine ugradyp goýberiberdiler. Etmeli işini özi bilýär okudygly adam. Baryp öýdüp-beýdip Müsür şäherine köşgüne baryp işe girdi. Başda pesräk wezipede işledi, soňundan emeldarlyk wezipä ýetdi. Köşgüň içindäki emeldarlar bilen dostlaşdy. Häki ylymly-sowatly etmeli işini bilip duran adamlar Sahy diýen bir emeldar barmyşyn, patyşaga içimlik suwy, şerbedi, näme içjek diýse şoňa jogap berermiş. Ýene-de Han Salyr diýen bir emeldar barmyşyn, patyşanyň iýjek iýmitine jogap berenmiş. Häki iki sany emeldar bilen dost boldy. Günlerde bir gün özara gepleşip otyr, häki iki sany içaly aýtdy, Al ýigitler, indi ikimiz dost bolduk, dördümiz. Size bir gürrüň bar. Biz bu ýurduň adamy däl, asly dereginde goňşy ýurtdan geldik biz. Biziň patyşamyz Müsür azizi patyşany eger öldürip berseňiz, siziň biriňizi wezir goýýar, biriňizi patyşa goýýar. Şoňa wada edip goýberdi diýdi. Nädip öldürjek ony diýdi häki emeldarlar. Al bizde güýçli awy-derman bar, sen ýugurjak hamyryňa goşýaň diýdi, çörek bişirýän emeldara, sen şerbet berýän emeldara şerbediňe goşýaň. Haýsyňyzyň gyzany dişlese-de şo wagt tapma jany çykýan awy ekeni. Adam paýy näme çig süýdem men iki emeldar oýlanyşyp oturdy Alla janym, Müsür aziz patyşa garrydy özem agyr keselläp ýatyr. Al bu keselindenem galmasa, täze bolan patyşa-da bizi köşkden kowup goýberse. Muny awy berip öldürsek hiç haýsy bilmese, birimiz patyşa, birimiz wezir bolsak jora ýaman hezillig-ä bolar-aýt diýdi biri-birine. Paýlaşyp awyny aldy. Birine daňyp gidiberdi. Han Salyr diýen emeldar hamyryna awy goşup çörek bişirdi. Süýji-köke diýen çörekmiş häzirki zamanyň peçinesi. Patyşa paýyp, keselläp basan adam azan bilen şo peçineden birini bir kase şerbet içer ekeni. Saky diýen şerbet berýän emeldar oýlanyşyp oturdy. Alla janym men bi patyşa ýetimlikden elimi tutdy. Al maňa wezipe berdi. Indem muny awy berip öldürsem, al meniňem bagtyma patyşalyk ýazylmasa, iki dünýämem garaňky bolýar-ow men. Men öz hojaýynyma hyýanat etmäýin, pälimden gaýdaýyn diýip, öz şerbedine awyny goşmady. Azan bilen süýji-köke bişirýän emeldar bilen ikisi bile bardy. Patyşa pahyr näme, hiç zatdan habarsyz, häk kökeden birini eline alyp, bir käse şerbedem eline alyp, ýaňy iýjek bolan wagty Sahy diýen emeldar gygyryberdi, Tagsyr patyşam, duraweri, duraweri, şo kökäni dişlemäweri. Hä, näme bolýar dişlände? Al tagsyr, ynha alsaň gara kelläm, şo kökäňe awy goşulan tagsyr diýdi Sahy diýen emeldar. Awyny kim goşjak oňa? Tagsyr seniň hiç zatdan habaryň ýok. Biz ikimizem dönük tagsyr. Iki sany içaly bilen dost bolup seni öldürjek bolduk. Emma men wyždanym etmedi, şerbedime awy goşmadym. Ýöne çörek bişirýän emeldar çöregine awy goşdy tagsyr diýdi. Patyşa dergazap boldy. Bularyň ikisinem gözümiň öňünden ýok edip zyndana basyň diýip perman berdi. Ýusup pygamberiň ýatan zyndanyna ertip zyňyp goýberdiler iki emeldary. Bir käse şerbet bilen bu kökäni alyp goýuň diýdi patyşa. Bir iti üç gün aç daňyň, ondan soň bularyň haýsynyň günäkärligini bilýäs. Üç günläp garaşybersin. Häki iki emeldar baryp zyndana girdi. Görse zyndanyň orta arasynda ýüzleri owadan bir oglan otyr. Ýene-de birnäçe adam ertir azan bilen turdular. Her haýsy öz gören düýşlerini aýdyp berýär, häki owadan oglan ýorup berýär. Sahy diýen emeldar, häki ýüregi arassa emeldaram bir düýş gören ekeni. Baryp oturdy. Adyny anyklady oglanyň, Al Ýusup aga, salowmaleýkim, waleýkim. Men patyşaň köşgünden emeldar bolýan. Bir bahana bilen, sebäp bilen zyndana düşdüm. Agşamam bir düýş gördüm, meňem düýşümi ýorup berjekmi? Ýusup jan aýtdy maňa, emeldar bolsaň, biýaňky bolsaň, şu ýere gelenseň parhy ýok, hemmäňem düýşüni ýorup berýän. Onda häk Sahy diýen emeldar aýtdy, Men agşam düýşümde Engur diýen ýurduň şerabyndan patyşa bir käse berdim. Patyşa başyna çekdi. Patyşa hiç haçan maňa ikinji gezek öz eli bilen şerap berip görenak ömrüne. Emma agşam düýşümde patyşa-da maňa tulumdan alyp bir käse şerbet berdi, menem başyma çekdim, ikimizem bilişdik, näme bolýa şo diýdi. Ýusupjan aýtdy, Onda, emeldar aga, üç günden soň sen zyndandan çykýaň, patyşa seni özüne wezir edip alýar. Sen günäkär adam däl ekeniň, ýüregiň arassa eken. Gören düýşüň ýorgudy şo bolýa diýdi. Ikiňiz bile keýp-sapa-da bolýaňyz. Onda häki çöregine hamyryna awy goşan emeldar oýlanyşyp oturdy, nähili boldy? Ikimiz birleşip awyny bile aldyk. Indi bi ak jüýje bolup, patyşa wezir bolsa, menem türmede çüýremeli bolsam, bilä bolmaýar bi. Bu oglanyň aýdyp oturan zady ýalandyr. Gel şuň ýalançylygyny çykaraýyn diýip, häki emeldar bardy, özünden bir zatlar oýlap tapaýyn-da, şuň ýalançylygyny çykaraýyn. Ýusup aga, menem bir düýş gördüm, şonam ýorup berjekmi diýdi, ýogsa hiç zat düýşem görmän eken. Ýusup jan näme bilip otyr, keramatly Allanyň resuly, ýorup bereýin, aýt diýdi emeldara. Agşam bir sebet kökäni bişirip, depäme göterip alyp barýadym, birden bir towar guş gelip, her haýsy bir kökämi alyp gitdi, ýorgudy näme bolýa diýdi. Ýusup jan aýtdy, emeldar aga, üç günden soň zyndandan çykýaň. Patyşa seň günäkärligiňi bilip dardan asýar. Onsoň ulakan-ulakan guşlar gelip göşüňi çokup-çokup iýip gidýär etiňi, ýorgudy şo bolýar diýdi. Hä, emeldar aýtdy, görýärmiň oglan ýalançy eken. Men olar ýaly düýş göremok Ýusup aga diýdi. Sen ýalançy ekeniň. Onda Ýusup jan aýtdy, emeldar aga şo düýşi görseňem, görmeseňem seniň takdyryňa ýazylyp duran zad-a şu diýdi, keramatly adam bilýämiş. Al Ýusup janyň aýdyşy ýaly, häki patyşa üç günläp daňyp goýan aç iti getirdiler köşge. Sahy diýen emeldaryň şerabyny, şerbedini berdi, it içdi, hiç zat bolmady. Häki han Salyr diýen emeldaryň kökesinden birini zyňdy, it iýdi, bir çyňsap ýokary bakyp öldi. Diýmek, han Salyr günäkär, Sahy diýen emeldar arassa ýürek. Ýusup janyň aýdyşy ýaly iki emeldaram zyndandan çykaryp äkeldi. Sahy diýen emeldaryny özüne wezir edip aldy, han Salyry dardan asdy. Şol Ýusup janyň aýdyşy ýaly gelip ulakan-ulakan guşlar göşüni, etini çokup alyp iýip gitdi. Al emma Ýusup pygamber şo Sahy diýen emeldar zyndandan çykyp barýaka aýdanmyşyn, Emeldar aga, indi seni patyşa özüne wezir edip alýar, seniň takdyryň şolar ýaly. Al patyşa özüne wezir edip alsa, birki gün öwrenişenden soň meniňem ýagdaýymy bir aýdaweri. Ýedi ýyl boldy zyndanda ýatyryn, özümem günäkär däl. Müsür azizi patyşa meni çykaryp alsyn, rehim etsin diýip aýdyp goýberenmiş. Emma Ýusup jan Allanyň resuly Allanyň pygamberi, şol wagt Jebraýyl perişde ýene asmandan şaglap geldi diýe, Al Ýusupjan Allatagala senden öýkeledi, ýaman gördi bir gepiňi. Nämäni ýaman gördi diýip zar-zar aglaberdi. Seni Alla ýaratdymy? Hawa Alla ýaratdy. Müsür aziz patyşany kim ýaratdy? Onam Allatagala ýaratdy diýdi Ýusupjan. Onda sen bir jümläni nädogry aýtdyň diýdi Jebraýyl perişde. Eý Hudaýjan şu Müsür aziz diýen patyşaň göwnüne rehim salaweri. Meni zyndandan boşatsyn diýip dileg etmelidiň. Al sen gaýry din patyşadan Allany başda adyny getirmän patyşa meni boşatsyn diýip dileg etdiň. Şony Allatagala ýaman gördi. Onda Ýusup jan aýtdy maňa näme jeza berse bersin Allatagala. Men günämi sorýan. Jebraýyl perişde aýtdy ýene iki ýyl üstüňe zyndan goşup berdi. Şu gün erte çykmalydyň ýöne ýene iki ýyldan soň çykýaň. Hop ýagşy näçe ýyl goşup berse-de men razy diýip Ýusup jan takdyra telmenip oturyberdi. Allah Tagalaň gudraty bilen häki saky diýen emeldaryňam ýadyndan çykyp gitdi ýaňky gürrüň. Iki ýylam möhlet doldy. Hany Ýusup janyň zyndandan çykmaly wagtam geldi. Günlerde bir gün Ýusup jan şol zyndanda oturan adamlara aýtdy, Hormatly adamlar, hemmäň meň dinime gelip musulman bolduňyz. Indi men Allatagala Hudaýymdan dileg etjek. Siziňem hemmäňiz eliňizi göterip omyn diýiň. Enşa-Allah, meniň ata-babamdan şefagat ýetip, nesip bolsa tiz wagtda bu ýerden azat bolarys diýip, aňa azan daňdan säher çagy bilen elini göterip, 40 ýyl boldy gözde ýaşym sylynmaz, omyn diýiň dogam ejabat bolgaý. Garaňky zyndanda aý-gün bilinmez, enşa-Allah Hakdan enaýat gelgeý diýip duran eken. 40 ýyl boldy gözde ýaşyň sylynmaz. Heý aý-heý-weý-eý-weý ýaşyň sylynmaz eý, Omyn diýiň dogam eý, ejabat bolgaý. Heý al garaňky zyndanda aý-gün bilinmez eý, Enşa Allah Hakdan geleý enaýat bolgaý. Hydam eý dost eý enaýat bolgaý. Enşa Allah Ishak eý babam gelendir. Hakdan bizi bu gün geleý diläp alandyr. Heý al enşa Allah Hakdan dileg kylandyr geleý. Eý, eý, olar iki dünýä hemaýat kylgaý, eý, melhem kylgaý. Heý, arehi, weý, weý, meniň babalarym bolsa ýaryňyz, eý, köpbe dilden aglasaňyz baryňyz. Heý, kabul bolgaý siziň ahy-zaryňyz, eý, olar iki dünýä geleý, hemaýat kylgaý. Hydag, eý, dost, eý, hemaýat kylgaý. Heý, Ýusup aýdar bir gül edim solmuşam, Aýralyk derdine geleý, zebun olmuşam. Heý, al, eý, Hudaý jan, bu gün doga kylmyşam geleý. Eý, eý, enşa Alla dogam ejabat bolgaý, eý, gel, he gel bolgaý. He, zahab, eý, dost, eý, gelsen, eý. Heh, heh. Eý, eý, meniň babalarym şepagat kylgaý, eý, gel her gel kylgaý. Aý berekella sag bol. Sag bol bagşy. Aý berekella bagşy. Hal bu namany tamam etdi. Aga çaşdan bir bar okujaksy. Ýör boş wagt. Işi bersin. Gowy. Ýaňy piano kakyp otyryn, iýibersin. Bir amany tamam etdi. Emma näme Allah Tagala şol möhledi wagty dolanda Ýusup janyň dilegini Hudaý Tagala dergahynda kabul et. Häki emeldaryň göwnüne iki ýyl mundan aýdylan gürrüň düşdi. Patyşa pahyram soňky deminde ýatanmyşyn hassalap. Häki näme wezir bolan emeldar ýüwrüp bardy, Tagsyr patyşam arzym bar, meni bagyşlaweri, men öňüňde günäkär ötünç soraýan. Şundan iki ýyl owal ol üç gün zyndanda ýatanda, şo zyndanda bir oglan gördüm. Tagsyr kim näme düýş görse hemmesini ýorýan eken. Bir ýerden bir zat boldy, şo zat hakydamdan çykypdyr, edil häzir hakydama gelip otyr. Al indi, men şu oglanyň ýanyna baryp, seň düýşüňi ýorduryp gelsem niçik bolýar saňa? Özem men bigünä zyndana düşdüm, ýedi ýylam zyndanda ýatdym, meni azat etsin diýip aýtyp goýberdi, o-da ýadymdan çykypdyr, ýöne bir ýerden bir gudrat-a geldi, ýogsa ýadymdan çykmaly däldi diýdi. Patyşa aýtdy, onda şu oglana baryp meniň düýşümi aýdyp ber, ýorup bersin. Häki emeldar bardy. Hal Ýusup aga salowmaleýkim, waleýkim. Meň günämi öteweri. Iki ýyl mundan öň aýdan zadyň meň ýadymdan çykyp gidiberipdir. Bir ýerden bir gudrat boldy, edil şu gün ýadyma düşdi. Onsoň men patyşaga aýtdym, Biziň patyşamyz bir düýş gördi. Şony ýorup berseň senden zyndandan çykaryp halas edýär seni diýdi. Ýusup jan aýtdy, Patyşaň gören düýşüni aýdyp oturma. Aýtmasaňam bilip otyryn näme boljagyny. Emma sen patyşaňa baryp aýt. Al düýşüni ýorup zyndandan çykyp gaýdybersin diýeni bilen men zyndandan çykyp gitmeýän. Patyşaňa aýt, Züleýha diýen aýalyny çagyryp sud etsin. Kim günäkär, kim günäkär däl şony anyklasyn. Bigünä ýedi ýyl zyndanda ýatdym meni aklasyn, ondan soň zyndandan çykyp giderin diýdi. Emeldar baryp aýtdy, Tagsyr patyşam, o oglanyň-a akyly üýtgän ýaly bolapdyr, tagsyr. Al men Züleýha diýen aýalyny çagyryp sud etsin diýip aýdy, osaň çykjak diýip aýdy, tagsyr zyndandan çykasy gelmejek ýaly bolup otyr diýdi. Onda patyşa aýtdy, ol oglanyň akyly üýtgemändir, oglan akylly eken. Al sebäp näme diýseň, özüniň bigünä zyndanda ýatanyna bijaý hapa bolup ýatyr oglan. Derrew Züleýhany çagyryň diýip, agyr halda ýatan patyşa mejlis çagyryp sud etdi. Züleýha jan içinden oýlandy, Alla janym bu Ýusuba etmedik günäm galmady muňa. Etmedik jebrim galmady. Ýedi ýyl zyndanda ýatdy. Şonda-da meniň Ýusuba bolan söýgüm artsa artýa kemelmeýär. Ýusup jan meniň ýüzüme birem garanak. Gel şoňa şundan artyk hyýanat etmäýin ýalan sözlemäýin diýip. Hemme eden günäsini boýun aldy. Al ýan ýoldaşym Tagsyr patyşa. Hemme günä mende. Ýüzükde çigdiň mawy ýaly günä ýok. Men saňa hyýanat etdim diýdi. Müsür Aziz patyşa isledigiçe mal berip, Züleýha diýen aýalyny talak etdi. Şäheriň çetine göçüp gidiberdi. Osoň häki ýasawuly, häki emeldary ýene goýberdi, Bar indi şu oglana aýt, men şony akladym, günä ýok eken zyndandan çyk gaýt. Emeldar ikinji bardy. Ýusup jan aýtdy, Men eý diýeni bilen patyşaň zyndandan çykyp barmyýen. Müň töweregi adam bilen ýedi ýyl zyndanda ýatdym, bular bilen dostlaşdym, meniň dinime girdi. Hemmesine perman berip azat etse, bile çykyp barýas. Bolmasa menem şulaň arasyndan hiç ýere gitmeýen diýdi. Müsür azizi patyşa alajy gurdy, perman berdi. Hemme zyndanda oturan halky Ýusup jan yzyna düşürip, zyndandan halas bolup, köşgüň öňüne baryp, Şol müň töweregi adamyň öňünde ýolbaşçy bolup durubersin. Patyşanyň goltugyndan söýäp meýdana çykardylar, tagtyny meýdanda goýup üstünde oturtdylar. Müsür aziz patyşa 72 dilde Ýusup jana sowal berdi, Ýusup jan jogap berdi. Emma Ýusup jan bir dilde sowal berdi, patyşa jogap beribilmedi. Hal Ýusup jan, bi niräň dili bolýa bi? Bi Kengan diýen ýurduň dili meň ene dilim bolýa diýdi. Görse bijaý sowatly oglan. Aý, Müsür aziz patyşa bildi. Bu oglanda sowat hikmet-ä kän munda. Çök düşüp ýalbaryp düýşüni gürrüň berdi. Eý, Ýusup jan! Bir wagtlar Nil derýasynyň boýunda ýatyrdym. Derýanyň boýunda otlap ýören ýedi sany semiz sygyr ýedi sany hor sygyr iýdi. Ýene-de ýedi sany öl bugdaýy ýedi sany gury bugdaý çolaşyp ýok etdi. Munuň tagbyry näme bolýar? Ýusup jan aýtdy, Müsür aziz patyşa, tagtyňa berkiräk ýabyşyp otur. Munuň tagbyry şeýle bolýar, Seniň ýurduňda ýedi ýyl açlyk bolýar. Adamlar bir-biriniň etini iýýär diýdi. Şeý diýensoň patyşa şalkyldap özünden gitdi. Ýene şo huşa getiriji derman ysgadyp huşuna getirdiler. Patyşa aýtdy, Ýusup jan, bir zat boljagyny-a bilip durdum, şoň üçin hassalap şu ýagdaýa ýetdim. Indi sen bi meniň dişimi ýorduň. Indi munuň hiç çäresini kim görýär, şonam aýdyp berebiljek dämi? Şol wagt Jebraýyl perişde Ýusup jana habar getirdi. Gulagyna owaz geldi, Eý, Ýusup jan! Sen ýaş wagtyň diş gördüň, asmandan altyndan tagt geldi, şoňa mindiň. Ýurda patyşa boljak wagtyň ýetdi, şu işiň tagbyryny men göreýin diýip duruber, Allatagala şu gün seni Müsüre patyşa goýdy diýdi. Ýusup jan aýtdy, Tagdyr patyşam, meniň Hudaýym maňa kömek edýär, şu işleriň rugsat berseň, hötdesinden men geleýin diýdi. Allanyň gudraty güýçli, şonça jebir-jepalardan soň, hezreti Ýusup pygamber tagta çykdy. Müsür Aziz patyşa tagtdan düşdi. Mejlis geçirdi. Wezir-wekillerini ýygnap ýygnak etdi, Men indi ýaşymyň esli wagtyny ýaşadym, ýurda patyşa boldum. Biziň ýurda geljek bela-beteri şu oglan goraýjak bolsa, meniň ýurduma patyşa saýlaýas şuny. Hümmet hasasyny goluna berip, boýnuna dakýan nyşany bar eken, munam Ýusup jana berip, ine Ýusup jan Müsür ýurdunda patyşa bolup oturyberdi. Patyşa bolandan soň, hemme emeldarlaryny, wezir-wekillerini çagyryp maslahat edip, gaýry ýurtlardanam däne satyn alyp, ammarlary däneden dolduryp, Hudaýy çagyryp, şol garaşyp otyrlar. Ahyry bir gün Jebraýyl perişde perman getirdi, Ýusup jan habardar bolaweri. Şu gün gije ýarym bolan wagty Allatagala seniň ýurduňa, Müsür ýurduna açlyk belasyny goýberýär diýdi. Ýusup jan dileg-doga edip oturyberdi. Içinden oýlandy, şu Müsür aziz patyşa garry adam. Ýusup jan tagta çykyp, ýurdy eýländen soň, patyşa kaýyllaşyp, düýşüni ýordurandan soň, Keselinden sagalyp kempiri bilen başdaş aýaly bilen bir otagda ýaşap oturanmyşyn. Maňa habar goýberdi. Ýasawul baryp aýtdy. Müsür azizi Al, Ýusup patyşa size habar goýberdi. Şu gün giç, gije ýarym bolan wagty Ýusubyň Hudaýy açlyk belasyny goýberýärmiş ýurdumyza. Habardar bolsun diýip aýtdy diýdi. Onda garry patyşa aýtdy, Ýusup halkyny gözläbersin, meň bilen işi bolmasyn. Kempirim ikimiz bir otagda otyrys, hemme iýip-içilýän zatlarymyz bar, açlygyň bize täsiri ýok diýdi garry patyşa. Bu söze Ýusup janyň gahary geldi. Täsiri bolmaýşyny görüpdiris diýip. Şo zamanda köşkde hyzmat edýän atlara arpaň unundan çörek bişirip berýän ekeni. Şol atlara bişirilýän çörekden ulakan iki çöregi saçaga dolap goýdy Ýusup jan. Gije ýarym boldy, Hudaý görkezmesin, açlyk belasy şaglap indi asmandan. Parahat ýaşap ýören halk Allatagala adamy ýaradanda 32 sany damary iýmit isläp durýamyşyn. Emma Hudaýyň gudraty bilen şonuň otuz birisi bekli durýamyş parahatçylyk zamanynda. Bir damar iýmit isleýämişin. Açlygy Hudaý görkezmesin, 32 damaram açylýamyş adamzadyň açlyk gelende. Müsür ýurdunyň halkynyň 32 damary açyldy. Müsür aziz patyşa garsa ýerinden turdy, gapdalynda kempirine seretdi, bir-de gözüni ýaldyra diýip ýatyr. Hä, kempir näme bolýa? Al men-ä bir hili ajygaýan ýaly boluberdim. Ýogsa ýaňja nahar iýip ýatypdyk aýt. Hal ajygsaň ynha nahar gytmy diýip, ýene-de ortada näme patyşalykdan getirip goýlan ir-iýmiş miweler hemme zadyny saçagy bilen ýuwutdy diýegereber garny doýmaýar. Palaw iýdi. Ýusup jan habardar bolyp dur, häki atlara bişirilen çöregiň iki ulakan çörekden her gaýsyna birini getirip berdi, kempir birini, garry patyşa birini iýdi, Al Ýusuba aýdaweriň bu çörekden ýene ikisini goýbersin, şeýle tagam çöregi näçe ýyl patyşa boldum şonda-da bişirip bermediler. Nämäň ugundanka? Soraň diýip aýtdy diýýär. Ýusup jan aýtdy, Al Müsür aziz patyşa, bu un atlara bişirilýän arpa çöregi. Arpa unundan bolan çörek. Onda näme? Köke. Al, emma Ýusup jan aýtdy, Tagsyr patyşam bu zatlaryň tagbyryny biljek boluň penjireden daşaryk seret. Garry patyşa daşary seretdi, görse, Müsür halky hemmesi gije ýarym wagty meýdana çykyp bir-biriniň çignine agyz urup ýörenmiş etini çekeläp. Bu zatlara garry patyşa çydap durabilmedi. Zar-zar aglap Ýusup janyň aýagyna ýykylyp ýatyberdi. Şol wagt Ýusup jan elini galdyryp Allatagaladan dileg etdi. Eý, Hudaý jan, meni bu ýurda patyşa goýduň. Indi meniň halkymy bu bela-beterden özüň goraweri. Adamlar bir-biriniň çignine bir agyz urmasyn diýip, zar-zar aglap Allatagaladan dileg edip şu ýerde. Eý, Hudaý jan, garyp biçärelerge rehim eýle, göwni paralarga. Ýaratdyň katradan bendeleriňi nazar kyl Hudaý jan bimarlaryňa düşdügiňi kyl. Heý, Göterdim ýüz tutup iki bilegimi, Hudaý janym kabul eýle dilegimi. Ah, götergil bizlerden ähli mähnetni, Ah, ýar eý, men dag eý. Döküp rahmet Garyp biçäreler Heý agyr boludyr halymyz teň şahy älem. Kabul eýle meniň perýady-nalam. Behak hem hormaty öwlady Adam, Nazar kyl Hudaýjan bimarlaryň ewi. Heý, aý, Hudaýdyr, Arman galdy tilimde, Birnäçe gün sapa sürsem ilimde. Ah, atamyň gözleri meniň ýolum deý, Ah, ýaý-eý, men dag-eý. Onuň haky üçin nazar kyl nalalaryňy. Al Ýusup jan bu gazaly tamam etdi. Allatagala Ýusup janyň dileg-dogasyny dergahynda kabul edip, Adamlar bir-biriniň çignine agyz urmasyny goýdy. Azrak parahatlaşdy. Şunuň bilen daňam atdy. Ýusup pygamber hemme emeldarlaryny, wezir-wekillerini çagyryp, şol ammarlarda saklap oturan dänelerinden halka paýlamaga aýlanşdy. Emma däne diýen zadam näme, wagty ýetensoň gutardy. Ýokardan nem ýaganak, derýalaryň suwy kesildi. Ýurt gurakçylyk bolup gitdi. Adamlar öz öýünde bar zatlaryny, mal-garasyny, altyn şaý-seplerini geýim-gejimine çen satyp oňşuk etdi diýýär. Ýedinji ýyl diýeni açlyk ýedi ýyl bolmaly ekeni, hiç zat galmady, halkda çuw-ýalaňaç galdy. Ýusup jan dileg etdi, Hudaý jan, indi näme etsin meniň halkym? Onda Jebraýyl perişde habar getirdi, Eý, Ýusup jan, Allatagala seni ýaradanda, tamamy ýer ýüzüne beriljek owadanlygy on bölege bölüp, dokuz bölegini seň bir özüňe bagyş etdi. Galan bir bölegini hemme adamzada bagyş etdi. Al indi seniň owadanlygyňdan peýdalanmaly günüň geldi. Her gezek, her günde bir gezek ýüzüňdäki perdäni aýryp şäheriň içinden o ýerinden bu ýerinden aýlanyp geçseň, seniň ýüzüň nurundan adamlar garny doýan ýaly nafaka tapýar diýip habar berdi. Ýüzüp janyň ýüzüniň nurundan adamlaryň garny doýup suwsuzlygy ganan ýaly hemme kişi öz öýüne baryp uklap galyberýärmişin. Şular ýaly keramatly owadan ýigit. Al şeýdip näme ýedi ýyl wagt geçdi, ýene-de ýokardan ýagyş ýagyp derýalara suw gelip, Müsür ýurdy gülläp ösmäge aýlanyşdy Ýusup janyň ady-owazasy külli äleme doluberdi. Bagtyýarlykda ýaşaberdi. Her aýda bir mertebe şäheriň daşyna çykyp halkdan habar alan ekeni. Günlerde bir güni şol şäheriň daşyna çykyp barýar, Tumak diýen bir aty barmyşyn. By şäheriň bir ýan çetinde kişňese aňyr çetine sesi eşidilermişin. Indi habary kimden al, şo Züleýha bibiden al. Züleýha bibi näme, şäheriň çetine göçüp baryp, bir külbe salyp özüne şo kepbäň içinde oturanmyş, 40 sany kenizem töwereginde bularam garrapdyr diýýär. Öz-özi oýlanyşdy bir güni, Men şu tap özüm bilelim bäri buta sygynýan. Atam-babamam buta çokunýar. Biziň Hudaýymyz şu. Hemme butlamy ýygnap äkeliň diýip, kenizlerine perman berip, daşyna aýlady. Butlaryň orta arasynda oturyp dileg etdi, Atamyň, babamyň ýüzüni gören butlarym! Indi sizde bir güýç-kuwwat bar bolsa, 40 ýyllap şu Ýusup diýen oglana aşyk boldum, meniň ýüzüme garamady. Şuňa bir göz görkeziň! Al sizden etjek dilegim şu diýip, butlaryna ýalbardy, emma butlary şol öňki duran daşdan bejerilen zat. Käbiri zümerretden bejerilen, käbiri agaçdan bejerilen diýe, hiç haýsyndan owazam çykanak. Adam eli bilen bolan zat näme, bulardan ses çykanak. Şol wagt Hudaýyň gudraty bilen Züleýha bibiň göwnüne bir zat geldi. Şu Ýusup elini galdyryp, Hudaýjan diýip dileg edýär, muň Hudaýy gözüne görünmeýär, ýöne muň dilegi kabul bolaýýar. Muň Hudaýyň nirdedigem belli däl. Al meň Hudaýym edil gapdalymda dur, bu butlarym maňa kömek etmeýär diýip. Bu ýerde bir mesele bar. Gel menem şu Ýusubyň Hudaýyna ýüz tutup göreýin. Meň dilegimi kabul etmezmikaý şu Ýusubyň Hudaýy diýip diýýär şo wagt. Öz göwnüne paýyp. Allatagaladan dileg edip, Eý, Ýusubyň Hudaýy! Maňa-da bir rehim et diýip zar-zar aglap Hudaýdan tejelli birlen bu göwnümi aşna eýle. Ýusubyma ýetişinçäm, Ýusuby mukteda eýle diýip bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdi han. Heý, al Hudaýdan tejelli birlen, Hudaýdan tejelli birlen bu göwnümi aşna eýle. Ah, bu göwnümi aşna eýle. Jemalyna ýetişinjäm Ýusuby muhteda eýle, Ýusuby muhteda eýle. Heý, heý, Ýusuby muhteda eýle. Eý, Hudaýjan, hata kyldym, eý, Hudaýjan, hata kyldym, dergahyňda günä kyldym, dergahyňda günä kyldym, öz janyma jepa kyldym, maňa nuruň hedýa eýle, Ýusubymy rowa eýle, heý, heý, dilegimni rowa eýle. Heý, al Hudaýa dadyma ýetgil, Hudaýa dadyma ýetgil, günäm köpdür, afu etgil. Ah, günäm köpdür, afu etgil. Bu gün perýadymny tutgul, maňa nuruň hedýa eýle, dilegimi rowa eýle. Heý, heý, dilegimni rowa eýle. enaýat kyl, dogasyny ejabet kyl, dogasyny ejabet kyl, dogry ýola hedaýat kyl, maňa nuruň hedýa eýle, dilegimi rowa eýle, heý, heý, dilegimni rowa eýle. Aleý, hä, hä, hi, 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 eý, hi, hi, eý, hi, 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 e, hi, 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 eý, hi, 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 hä, hä. Pet pet goýar. Bagşa bir gomlaç ber. Hal bu naman tamam etdi. Emma şu ýerde Allah Tagala näme gudraty güýçli Züleýha bibini ýaradanda Ýusup jan üçin ýaradanmyşyn. Munuň dileg-dogasyny kabul edip ýüregine nury iman gelip oturyberdim. Bir ýerden bir zat bolan ýaly Näme şonda-da Züleýha bibi şerigat diýen zady bilmeýän pahyr näme etjegini bilmän, Hudaý Tagalany tanysa-da nähili tagat-ybadat edibiljegini bilmän oturybersin. Emma hyzmatkärlerini, kenizlerini çagyrdy, şu butlaryň hemmesini döwüşdirip, al bularyň gymmat baha daşlaryny hemme garyp-gasarlara paýlaň diýip perman berdi. Bibimiz ýeldirgiledi, ha ýeldirgiledi kenizleri, emma aýdanyny etmese boljak däl, butlaryny kül-uşak edip döwüp garyp-gasarlara paýlaberdi. Allatagala Züleýha janyň dilegini kabul edip, gudraty güýçli, hä, Ýusup patyşa Tumak diýen atyny minip geliberdi aňyrdan, munuň göwnüne saldy, tap Züleýha bibiň öýüniň üstünden ýol düşdi. Gözledi görse, şäheriň çetinde Bir kepbe dur. Şeýle baý Müsür ýurdy. Içinden oýlanyp gördi, Alla janym bi şeýle baýap giden ýurdumyzda bu külbe kimiňki gaby? Emeldaryna aýtdy, şu külbeden bir habar al. A munda kim ýaşaýarka, kimden sütem ýetdika, bu adam ýaman garyp düşüp galan ekeni ýekeje özi. Onda emeldar baryp sorady, üstüne bir bürençek bürap bir zenan otyr. Baryp sorady, Züleýha bibi aýtdy, Maňa Müsüriň patyşasy Ýusup patyşadan sütem ýetdi. Emeldaryň ýüzi duw-ak bolup geldi, Tagsyr patyşam, aýtmaga dilimem baranak, kempirmi bir zenan otyr, kimden sütem ýetdi, näme bu hala düşdüň diýsem, Müsüriň patyşasy Ýusup patyşadan sütem ýetdi diýip aýdýar tagsyr diýdi. Ýusup janyň gahary geldi, Men hiç kime zulum edemak, kimka maňa beý diýen? Derrew kimem bolsa köşge alyp baryň diýip, gahary gelip atyny gamçylap gidiberdi. Baryp tagtynda arz sorap otyr. Züleýha jany hiç kim tananak, eger Züleýhadyr diýip gümanam edenak, üsti bürençekli, tagtyň bärigine baryp oturdy. Ýusup jan sorady, Eý, zenan, sen Müsüriň patyşasy Ýusup patyşadan maňa sütem ýetdi diýip aýdypsyň, hany meseläni çözüşeli, näme zulum etdim men saňa? Züleýha bibi aýtdy, Eý, Ýusup patyşa, seniň eden zulumyň maňa kän, menem saňa kän jepalar etdim. Emma men şol gören Züleýham. Häzir bürençegimi aýyrsam ýüregiň ýarylyr, men garry kempirdenem beter bolup galdym. 40 ýyllap seniň yşgyňy çekdim. Seniň üçin tagtdan terk edip ynha şuny ýaly garyp hal bolup galdym. Mundan beter zulum, mundan beter sütem bolýarmy? Ýüzüme bir garamadyň diýdi. Ýusup janyň gahary geldi, Eý Züleýha bibi, birnäçe wagt geçenem bolsa hälem şu yşkdan söz açýaň. Sen başga näme dileseň dile, ýöne olar ýaly zatdan maňa gürrüň aýtma. Onda Züleýha bibi aýtdy, Bolýa. Meniň senden başga-da dilegim kän. Seniň Hudaýyň şeýle güýçli. Menem seniň Hudaýyňa ýalbardym, seniň ýoluň meniň öýümiň üstünden düşdi. Indi sen Hudaýyňdan maňa üç zady diläp ber. Birinjisi-hä, maňa on dört-on bäş ýaş bersin. Ikinjisi, öňküdenem owadanlyk katdy-kamatymy bersin. Üçünjisi, ýüregime nury-iman, musulmançylyk ylmyny bersin maňa diýdi. Ýusup jan oturyp zar-zar aglap tagtyndan düşüp çök düşdi. Eý, Biribar Hudaý jan! Şu zenan meni köp wagtlap söýdi, men munuň ýüzüne garamadym. Inem menden sütem gördüm diýip dur. Şunuň üç dilegini kabul edewer diýip Allatagalaga ýalbaryp şu wagt. Gudratyňa döneýin Kadyr aganym, Züleýhanyň arzyn sen agaz eýle. Hajat isläp saňa kyldym dogaýym, Züleýhanyň ardyny sen azat eýle diýip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýip bar. Heý Aly hiweýe weý gudratyňa döneýin kadyr eganym. Heý Aly weleý ganym eý geleý eganym. Heý Aly Züleýhanyň göwnün serewraz eýleý weý. Aý hajat isläp saňa kyldym dogaýym. Heý ar meniň arzym bu gün sen agaz eýleý. Heý ar iýsin hoşboý kylyp müşki anwar ber. Gel he anwar ber, gel he anwar ber baglarynda güli reýhan semer ber. Bagyş eýläp ýene täze ömür ber, tenini dürt özüň hoş owaz eýle. Heý, ar zikir aýdylsyn aşyklaryň başynda, eý, gel-eý, başynda, eý. Heý, ar gören heýran galsyn degre daşynda, eý. Aý ýaşy bolsun on dördünde, bäşinde, eý. Heý, ar tenini dürt özün hoş owaz eýle, eý. Heý, ar biçäre Ýusubyň eşitgil zaryn. Al meni. He gel, he gel zary, ewi gel, he gel zaryn, Kabul eýle Züleýhanyň habaryn. He. He berin iki dünýe maksadyn baryn, Hem kaddyna halyn serwinaz eýle. Gel, he ýarym gel, şony boýnup gel, eý. He. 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 Sag bola. Hal bu namany tamam etdi. Emma Allatagala Ýusup janyň dilegini dergahynda kabul edip, Züleýha bibiň üstünden rahmet ujy nazaryny saldy diýe, asmandan bir nur dökülen ýaly, hemme wezir-wekiller bagryny ýere berip ýatyberdi, Züleýha jan bir silkindi, bürençegi üstünden düşdi. Hal adamzat gözi bilen görmese ynanar ýaly däl, on dört, on bäş ýaşynda täzeden doglan ýaly bir öňküdenem owadan perizat peýda boldy. Wezir-wekiller garamady, Ýusup patyşa, Nähili boldy-ha dilegim diýip Züleýha jana bir garady, Allatagala şol wagt yşk derdini saldy diýe ýüregine. Züleýha jan gaçdy. Ýusup jan kowalady. Al hutma-hut boldy. Bir wagtlar Ýusup jan gaçypdy, Züleýha jan kowalapdy. Indi Ýusup jan kowalady. Emma Züleýha bibi näme? Öň özi köşkde ýaşap gidenden soň, nirä barmalydygyny, haýsy gapyny kakmalydygyny özi bilip dur. Özüniň öňki bolýan otagyna girip, gapyny içinden gulplady. Ýusup jan daşyndan zar-zar aglap ýalbaryp duruberdi. Emma Züleýha bibi näz-kereşme edip, gapyny açmady. Häý, Ýusup jan, yşk derdi diýen aňsat iş däl. Senem maňa aşyk bolan bolsaň, seniň işiň bir günde bitmeýär. Men saňa 40 ýyllap aşyk boldum, bir ýüzüme garamadyň. Sen häli bir gün yşkyň bir sagat jebir-jepasyny çekibileňok diýip, gapyny içinden ilip oturyberdi diýýär. Ýusup jan zar-zar aglap, Tutaşdy ýandy janymyz Züleýha jan jigi-jigi. Gurydy tende janymyz Züleýha jan jigi-jigi diýip duran eken. Sag bolsun. näderin weli. Nädeýin-ä dagy dost eý, eý toz eý. Eý, gurydy tende janymyz, Züleýha jan jigidi. Al bu dünýä hyrajyny, maňa ber husnuň pajyny, dagy dost eý. Eý, bagş etdim tagtu täjimi, Züleýha jan jigidi. Heý arehi weý weý al bu dünýä hyrajyny weý weý Maňa ber husnuň tachyny nädeýin weleý weý Ah nädeýin weý Nädeýin dagy dost eý eý toz eý Eý wiý bagş etdim tagtu täjimi Züleýha jan jigidi. Ýusup galdy jepaýyga, yşk odundan belaýyga, dagy dost eý, eý toz eý. Eý wiý yşk odunyň jepasyna Züleýha jan jigidi. Heý, aryş odundan jepaýy gal, Züleýha jan jigi-jigi. Nädeýin weleý, eh-heý. Jigi-jigi, Züleýha jan jigi. Aý berekella sag bol. Hal bu namany tamam etdi. Emma Züleýha janyň gapysyny Züleýha jan gapyny açmady. Ýusup jan 40 günläp gapyň bäri ýüzünde ýatdy diýe patyşa-da bolsa, Züleýha janyň 40 ýylky çeken jebri-jepasyny 40 günde çekdi Ýusup jan. Emma bu gep garry patyşaň gulagyna degdi. Içinden oýlanyp oturdy, Alla janym, bir ýaş juwana bor-da bir zulum etdim oňa. Al indi bular bir-birine aşyk-magşuk bolup azara galyp duran wagty gel şuny öz ýurdumyň däp-dessuryna eýerip, bir-birine gowşuraýyn diýip, öz ýurdunyň däp-dessuryna ýaşulularyny alyp baryp Züleýha jana sawçylyga bardy. Züleýha jan kabul etdi, hezreti Ýusup pygambere Züleýha bibini nika gyýyp berdiler. Iki aşyk-magşuk köp jebri-jepalardan soň myrat-maksadyna ýetdi. Bular bir-birini şeýle söýdi. Söýgüden dört sany ogul perzent dünýä indi, bularyňam şeýle owadan, şeýle akylly boldy. Ýusup jan her gaýdyna ata-babalarynyň atlaryny özüne mynasyp at dakdy diýdi. Bular zowky-sapa sürüp, aýşy-aşretde ýaşap, Müsür ýurdunyň at-owazasy dürli äleme ýaýraberdi. Al indi habary kimden al? Kengan ýurdundan al. Ýakup pygamber paýyr garrydy. Kengan ýurdunda-da näme gurakçylyk, gumluk ýurt. Azrak açlyk, däne gytçylygy bildirip başlady. Ýakup pygamber bir gün agyn jemagat oglan-uşaklaryny çagyryp maslahat etdi. Ýigitler her ýerden söwdagärler gelip dur, Müsür diýen bir welaýat ýurt barmyşyn. Al şunuň bir patyşasy barmyşyn, bijaý adyl adammyş. Her kim bir zat ertse, iýmäge däne berýemişin ýerine. Sizem kyn görmeseňiz kerwen tutup, özüňizde bar zatlardan goýnuň, düýäň ýüňünden alyp gidiň, başga baýlygymyz-a ýok diýdi. Şol patyşa size-de ýerine däne berse azyk-owkat getiriň. Oglanlar kerwen tutup, az ýöräp, köp ýöräp Müsür welaýatyna bardy. Al bardylar bärden Derwezeden on oglan girip barýar kerwenli. Şol wagt Jebraýyl perişde Ýusup jana habar getirdi, Eý, Ýusup jan! Seni 18 teňňä satyp goýberen agalaryň ynha patyşa bolup otyrkaň huzuryňa geldi. Indi bulara zulum edýemiň, mähribançylyk edýemiň, Allatagala ynha erk-ygtyýaryňy özüňe berdi diýdi. Ýusup jan towlanyp-towlanyp aglady, gören gülleri, ol iýen taýaklary, Türmede ýatyşlary göz öňünden bir-bir geçdi. Agalarym şu ýere gelasa bor, hemmesini gylyçdan ötürerin diýip gahary gelip otyr. Birden ýene-de doganlyk mähir diýen zat o tarapdan gelýär, ikisi gapma-garşy bolup duruber. Näçe ýyldan bäri göremak, jan ýaly agalarym, hemme zady undup boýnuna bökäsem näderka diýip, bir tarapdanam mähir gelýär, bir tarapdan gahar-gazap gelýär. Iki oduň arasynda ýanyp-bişip oturybersin, oňa çenli agalary gelip hatara düzülip oturdy. Tagtyň bärigine perde çekigli, aňyrsynda Ýusup jan otyr. Häý, agalarynyň ýatsa-tursa oýunda ýok, öz inileri Müsür diýen şuny ýaly ulakan ýurda patyşa bolup oturandyr. Ýusup jan içinden oýlandy, Gel bulary bir synap göreýin, bir kagyz gürrüň soraýyn. Onsoň pälinden gaýdyp düzelen bolsa, boýnuna döküp gujaklaýyn, özüm tanydaýyn. Pälinden gaýtmadyk bolsa, onda başga çäre göreýin. Sorady, Al, ýigitler, nirden geldiňiz? Kengandan geldik, diýdi agalary. Kimiň oglanlary bolýaňyz o ýandan? Ýakup diýen pygamber bar, Allaň resuly, şoň oglanlary bolýas. Hä, Ýakup pygamberi kän eşidýäs, diýdi Ýusup jan. Onsoň Ýakup pygamberiň jem perzendimi siz on sanak bolup gelipsiňiz? Ýa, on iki sany ogly bar. Onda ol iki ogly nirde, diýdi Ýusup jan. Agalary aýtdy, Bir-ä ýaşyrak dädem ýanyndan goýbermeýär. Öýde alyp galdy. Birem Ýüzüp diýen bir ogly bardy, ýaş wagty möjek iýip gidiberdi diýdi. Ýüzüp jan ýene tagtyň aňry ýüzünde gözüniň ýaşyny bildirmän dökdi, Wah, hälem şeýtanyň şerinden saplanmandyr-ow. Hany möjek, börügem bolsa, ynha men diýip ýüzüniň perdesini açajak, ýöne Ýüsüp jan howlugmady. Al onda size ýene bir sorag bar ýigitler. Pygamberzadalary ýyrtyjy haýwanlar dişlemeýemişin, ýanyna barmaýamyş diýen gürrüň bar. O nähili böri iýemişin ony siziň iniňizi? Pygamberiň ogly bolsa. Onda agalary aljyrady, Bä bi nähili aýtdy Müsüriň patyşasy? Hemme zady bilip otyr aýtdy. Onda biri aýtdy, Tagsyr patyşam ýa möjek iýdi ýa kiçjik garakçy tutdy, öz-ä ýom-ýok boldy diýdi. Onda Ýusup jan aýtdy, Siz ýalan sözläp otyrsyňyz, ýigitler. Bizem köp-köp ýerlere hökümini ýetirip oturan patyşa bolup otyrys. Şo Ýakup pygamberiň bir ogly ýitenmiş diýip eşitdik. Şo oglanam barmyşyn, dirimiş diýibem eşitdik. Indi siz ýalan sözläp otyrsyňyz. Oglan öldi diýip otyrsyňyz. Şonuň üçin biziň ýurdumyzda bir kanun bar, ýalan sözlän adamy alty aý tussaglykda saklaýas. Siziň iki sanagyňyzy şu ýerde tussaglykda saklaýas. Kengana baryň, ol kiçi iniňizem alyp şu ýere gaýtadan geliň. Onsoň näme netije çykarjagymyzy onsoň oýlanyşyp görýäs diýdi. Oglanlar zar-zar aglap ýalbardy, Ýusup jan aýdanyny etmedi. Iki agasyny tussaglykda alyp galdy, emma bulary zyndana goýbermedi, her gaýsyny bir jaýda näme iýip-içse berip saklaberiň, gapyny gulplap goýup saklaberiň diýip perman berdi. Sekiz agasy yzyna gidiberdi. Baryp atasyna bolan wakyalary habar berdi. Emma hemme äkelen zatlaryny alyp ýerine köp-köp däneler berip goýberipdir. Al däde, Müsüriň patyşasy şo kiçinimizem berip goýbersin diýip aýdýa. Özem iki sanagymyz tutalykda alyp galdy. Bizden bir towar bahana tapdy. Onda Ýakup pygamber oýlanyp oturdy, Munuň tapan gürrüňlerinden-ä meniň şo Ýusup oglum bolaýmagym mümkin. Eger Ýusup bolmasa-da, bir musulman patyşa ekeni. Gel bu oglumam berip goýberibereýin. Al emma oglanlaryna bijaý tabşyrdy oglanlarym size gürrüň bar. Öň-ä Ýusuby ýaş wagty guma çöle äkitjek diýip ýokladyňyz. Ynha şondan bäri 40 ýyl geçdi Ýusuby göremok. Indi bu oglanam ýoklasaňyz onda men dünýäde näme iş etjegim belli däl. Onda size ra iki özümi galdyryp betdoga edýin, iki dünýäňizem garaňky bolýar. Häzirlikçe size öz perzendim bolansoň, Ýusuby ýitirseňizem betdoga edemak diýdi Ýakup pygamber oglanlar. Al bu inimizi ýitirmeýes diýip, agalary zar-zar aglap, Ibni Ýemin diýen Ýakup pygamberiň iň kiçi ogluny Ýusup janyň enebir, atabir doganyny alyp ýene Müsüre az ýöräp, köp ýöräp bardy. Emma näme ulakan oglanlar ikiden-ikiden bir derwezeden giriberdi, Ibni Ýemin aýtdy, Agam, men haýsyňyza goşulaýyn? Seň ýekeje özüň bir derwezeden baryber diýdi-de, muny taşlap agalary gidiberdi. Emma näme ýaş oglan tejribesi ýok, öz ýurdundan başga ýurdy görenak. Hol bir derwezäň agzynda dur, zar-zar aglady, ondan-mundan ýol sorady, Müsüriň halky diline düşünenak, şu ýerde aglap, azaşyp duruberdi neresse. Emma bile dogan bolansoň näme, Ýusup janyň göwnüne aýan boldy inisiniň bolup durşy. Allanyň resuly keramatly pygamber adam. Derrew wezirini çagyryp aýtdy, Wezir aga, maňa bir düýe tapyp ber, bir söwdagäriňem lybasyny tapyp ber. Men bir şäheriň daşyna çykyp gaýtmasam bolman dur. Hop, ýagşy tagsyr diýip aýdan zadyny tapyp berdi. Ýusup jan söwdagäriň lybasyna girip, ýüzüne perde çekip, bir düýäni münüp geldi, görse, öz ene bir, ata bir dogany zar-zar aglap dur derwezaň agzynda. Ýusup jan, gel inim aglama diýip gujagyna gysjak bolup, ýüzüniň perdesini aýyrjak bolýar, emma içinden oýlanşy beýtse boljak däl. Kän-kän zatlar galjak. Kän işler işler bitmän galjak. Gel näme-de bolsa, göz ýaşyny içine salyp, aňyrrakda durup habar gatdy, Kenganyň dilinde sorady, Haý, ýigit, näme diýip aglap dursuň, kim sen? diýip. Ibn Ýemin garady, görse, ýüzi perdeli bir söwdagär adam öz ene dilinde gepläp dur. Baryp begenip, Häki, öz agasydygyny näbilsin paý. Al, söwdagär aga, men näme diýip aglap duranymy aýdaýyn. Men Kengan ýurdundan gelýän, sen meniň dilime düşündiň, ene dilimde geplediň. Meniň sekiz sany agam ikibir-ikibir derwezeden girip gitdi. Men Ýakup pygamber dininiň kiçi ogly, ýekeje özüm azaşdym. Meniňem Ýusup diýen öz enemden bolan agam bardy. Şo bolanda ikijigimiz bir derwezeden girerdik diýip, şony ýatladym weli, aglap goýberiberdim diýdi. Ýaş wagtymdan bäri şo Ýusuby ýatlap aglaýan-da diýip, häki öz agasyny tanaman neresse. Hijr odunyň täze boldy bu bagy, Gije-gündiz ahy-pygan aglardym. Ýaşlyk geçip soldy gülüm ýapragy agam waspyny aýdyp beýan aglaryn diýip öz agasyny güman etmän bäşgirem söz aýdar bolup galdy. Aýhan bagşy. Ýusup agam diýip eý wi beýan eý aglaryn geleý wi. Heý Omar ibn Ýemin aýdar agasy ýokdur a gel ýokdur eý wi. Meniň bu derdimniň ýara dogan heý-de ýokdur weleý wi. Bu derdimniň hiç bir dogasy ýokdur eý Ah wah heý-de ýokdur eý gel gel eý-de ýokdur. Agam waspyn aýdyp beýan aglaryn geleý. Eý bakerem, eý bakerem, käkilleriňden aýlanaýyn hökdüň-eý. Hal bu namany tamam etdi. Gije-gündiz Ýusup agam diýip aglaýan diýip duransoň, öz ene bir, ata bir inisi. Çydamak gaty kyn, onda-da Ýusup jan çydap durdy. Gel, häzir syrymy açmaý. Al, Kenganly ýigit, sen aglap durma. Birden şol aýdýan Ýusup agam ýok diýen agaň ulakan ýurt Müsürden öňünden çyksa näme etjek, ozaň seni geň görer diýip, muňa göwünlik berip, Ýör, men seni şol agalaň ýanyna erteýin diýip, Ibn Ýemini yzyna düşürip, Al-ha agalaň näme şo? Hawa, şulaň ýanyna goşup, özi ýene düýesini münüp gidip, baryp tagtynda tagtyny sorap oturyberdi. Hal emma agalary heýran galdy, görse, ýekeje özi galsa-da ýaş oglan bulaň ýanyna takyk gelip dur. Allajany binädik geldi, ha-ha binädik geldi, ha hemmesi tagtyň bäri ýüzünde oturdy. Häki tussaglykda saklanan iki agasynam boşatdy, ynha Ýakup pygamberiň on bir ogly otyr, biri tagtda otyr, Ýusup jan muny bilenok. Ýusup jan aýtdy, Sag-aman geldiňizmi, hawa, onda bor, owkatlanyň, naharlanyň diýip wezir-wekillerine buýurdy. Bu oglanlara ikibir-ikibir tabak goýup çykdy. Oglanlar ikibir-ikibir tabak alyberdi, Ibn Ýemin ýene ýekeje özi galyberdi. Al tabaga el urjak bolup daş-töweregine seretdi, görse, her agasy ikiden-ikiden tabak alyp otyr, özüniň ýekeje özi sommalyp galypdyr. Birden ýadyna düşdi, Wah, Ýusup agam bolsa maňa tabakdaş bolardy-ow. Haý, şunuň ýoklugy diýip, möňňürip ýene aglaberdi. Ýusup pygamber aňyrdan soratdy, wezirini goýberip, Şu oglandan sora, nahar iýmän näme diýip aglaýaka? Gelip sorady, Al, wezir aga, menden eleşdirmäweri. Men aglaberin, Ýusup diýen agam bardy, şo bolanda tabakdaş bolardy-ow diýip, şony ýatlap aglap otyryn diýdi. Onda Ýusup jan aýtdy, Wezir şoňa aýt, Müsür aziz patyşa seni tagtyna ýanyna tabakdaş edip çagyrýar, aglama, agaň ornuny tutjak diýip aýdýar diýip aýt diýdi. Wezir gelip Ibni Ýemini tagtyň üstüne perdäň aňryna äkidiberdi. Agalary heýran boldy, Alla jan bir aglap Müsür aziz patyşa bilen tabakdaş bolýan boldy. Bular ýaly boljagyny bilende hemmämiz möňňürip aglardyk diýip içinden ahmyr etdi. Patyşa bilen tabakdaş boljagyny bilende. Öz inilerdiginden habary ýok. Ýusup jan ýüzüne perde tutup otyr. Al Ibni Ýemin bardy bärde okarany öňünde goýdy. Hal Kenganly myhman aglama. Ynha men agaň ornuny tutaýyn Müsür aziz patyşa bilen. Kimse tabakdaş bolsa bagtyýar bolýa saňa şol döwlet miýesser etdi al nahardan iýiber diýdi. Onda Ibni Ýemin aýtdy Tagsyr patyşam, biziň atamyzyň bir wesýet öwredýän zatlary bar. Özüňden ulakan kişi ýanyňda otursa eger-eger tabaga el sokma diýip öwretdi bize. Tagsyr patyşam sen tabaga el sokmasaň men alybilmeýän diýip oturyberdi. Inisiniň edep alanyna terbiýe alanyna bijaý begendi Ýusup jan. Garzy tabaga elini sokdy weli Ibni Ýemin ýene böküp düşüp aglaberdi. Haýt oglan, indi näme diýip aglap otyryň? Al, tagsyr patyşam, atam aýdýady. Adam bile dogan bolsa, doganoglan bolsa, ýa agaýyn-garyndaş bolsa, onki müçesiniň biri-birine meňzeýär diýip aýdýardy. Menden aglaýar diýip aýyp etme. Tagsyr patyşam, seň eliňi öz elime meňzetdim. Seni gardaşym Ýusup agama meňzetdim diýip. Aýyp eýlemäň patyşahym, goluň meňzär gardaşyma. Älemni ýandyrdy ahym, gan dolupdyr gözýaşyma diýip. Agasynyň elini tanyjak-tanyjak bolýup, bäşgirim söz aýdar boldy, gör bak näme diýip. Hany aýt, eşidäýeris bagşy. Onuň meňzär gardaşyma gelen. Hyýal älemi ýandyrdy ahym, gan dolupdyr gözýaşym eý. Hyýal şahasyndan düşdi semir, altyndandyr bilde kemir, asman zemin şemsu kamar lerzan urar aglaýşym eý. Heý, Kenanyň ýurdundan gelip, gerdenimge hyrka salyp, agalaryma goşçy bolup, gele bilmen öz goşumga. Heý, ýamandyr bagry paralyk, heh, heý, ýamandyr bagry paralyk, namarda ýüzi garalyk, imdi ýetim diýr aýraly, awy saludyr aşyr. Aý sag bola. Haý bu namany tamam etdi. Ýürek-jan syryny açsa boljak zat. Häýt oglan bahana tapyp aglap oturma. O ýerde ýekeje özüm otyryn diýip agladyň. Indi Müsür aziz patyşa bilen tabakdaş bolansoň doganym ýaly diýip agladyň. Aglap oturman naharyňy iýiber diýdi. Özüni saklap otyr ulakan adam. Şol wagt Ibni Ýemin dileg etdi, Eý Hudaýjan! Seniň gudratyň güýçli. Bu ulakan köşgi-saraýda başyň aýlanyp barýar şeýle owadan ymarat. Ýöne gudratyň güýçli Hudaýjan şu ýere bir şamal ötüp gidiberende şu patyşaň ýüzüniň perdesini aýryp taşlanda diýip dileg etdi oglan. Allatagala näme dilegini kabul etdi diýe şol wagt Bir tüweleý turan ýaly boldy, bir rowaýatda aýdýamyş, Jebraýyl perişde gelip üfledi köşgüň içine diýip. Tüweleý turan ýaly Ýusup pygamberiň ýüzündäki perdesini asmana zyňyp goýberdi, arka görse öz agasy otyr öňünde. Ibn Ýemin boýnuna bökdi, Ýusup jan aýtdy, gygyryp aglama inim diýip gujaklaşyp ikisi sessiz-üýnsüz aglaşdy. Al inijigim, Atam gurgunmy howwa, özüň gurgunmyň howwa. Al indi biziň syrymyzy açmaly wagtymyz gelen-ak. Şonuň üçin men seni gynajak bolamak, bir bahana tapyp öz ýanyma çagyrdym. Al indi ýene bir bahana tapyp, seni şu ýerde alyp galaýyn, ýöne agalarym ýene bir Müsüre, Kengana gidip gelmese bolmaýar diýdi Ýusup jan aýtdy. Hop, ýagşy diýip Ibni Ýemin neresse. Hiç zady bildirmän ýene gelip agalaryna goşulyp oturyberdi. Azan bilen her gaýsynyň ýüküni alyp, däne paýlap berdiler, yzlaryna gaýdyberdi. Birazrak ýöränsoň, patyşaň ýasawullary goşuny daşyny gabap duruberdi, yzyndan ýetip. Haý, ýigitler, Kengandan gelen oglanlar sizmi, owa? Onda siz patyşaň altyn ölçegi jamy bar eken, şony ogurlap gaýdypsyňyz, diýdi ýasawulbaşy. Onda Ýakup pygamberiň oglanlary aýtdy, Ýasawulbaşy, sen biderek gürrüň tapma, biz ömrümizde kän günä etdik. Kän işler etdik, kän ýalňyşdyk, ýöne ogurlyk diýen zada edemizak. Seň jamyňy başga biri alandyr, biz alamyzak. Onda ýüküňizi barlap görjek. Al barla haýsymyzyň ýükümizi barlasaň barlaber diýdi ol. Näme owaldan bilip dur ýasawullar Ibni Ýeminiň ýüküni dökdi görse patyşaň altyn jamy dänäň içinden çykdy. Aga şu öweý ejemizden bolan ýüzümizi gar etdi-ow diýip. Häk agalar zar-zar aglap. Onda-da bolsa atamyz indi muny goýup gitsek bize betdoga edýär. Al näme jeza berseň ber şu oglany alyp galma. Onda ýasawul aýtdy, Ýak, bu oglany alyp galmasak bolmaýar, alty aý tussaglykda saklamaly, şuny ýaly kanun bar. Onda yzyna gaýdyp baryp, agalary hemmesi dyz çöküp ýalbardy, Al tagzym Müsür aziz patyşa, şu oglany alyp galsaň atamyz bize betdoga edýär. Owalam bir inimiz ýitdi diýip. Ýusup jan içinden oýlandy, bular azajyk pälinden gaýdyp ugrady. Onda näme edeýli? Biziňem birimizi şu oglanyň ýanyna alyp gal, bolmasa ataň ynanmaýar diýdi. Hop, ýagşy diýip, Ýusup jan agalarynyň birini alyp gal, muny bir otagda saklaberdi, Ibni Ýemin inisinem öz bagryna basyp öz ýanynda saklaberdi. Dokguz ogly Ýakup pygamberiň ýene Müsüre gaýdyp bardy. Az däde işler çatak boldy, hä, Ibni Ýemin diýen ogluň ogurlyk etdi-dä. Ýakup pygamber aýtdy, Goýaweriň, al siziň hiç haýsyňyzam-a ogry däl, ýöne Ibni Ýemine asla ogurlyk etmeýär. Al şonuň goşundan patyşaň altyn jamy çykdy, indi alty aý tusaglykda alyp galdy, gepimize ynanmaýaň diýip, ýene bir agamyzy ýanyna goýup gaýtdyk däde. Bolan işler-ä şu. Hiý maňa ol hat habar bermedimi şo Müsüriň patyşasy, berdi diýdi. Aç haty diýdi weli, haty açyp okamaga alesdi, hatda şeýle diýipdir. Töwekgel kyl Ýakup nebi Hudaga, Enşa Allah Ýusup guzyň amandyr. Razy bol belaga sabr et kazaga görer sen gül ýüzliň Ýusup amandyr diýip duran. Heý, töwekgel kyl gele, eý, Ýakup nebi Hudaýa, ah, gel Hudaýa, görer sen gül ýüzli Ýusup aman deý. Razy bol belaga, sabr et kazaga, gel kazaga, görer sen gül ýüzli Ýusup aman deý. Aşyk bolan myratyna ýetendir, gele ýetendir, beýle jeza her kimseden ötendir-eý. Bu kimselerni pelek oýnap utandyr, gele utandyr, görer sen gül ýüzli Ýusup aman deý. Heý Aryhy-weýeý, razy bol Ýusubyň aman barmyşyn, Oňa Hakyň tejellisi ýarmyşyn. Heý ar atasynyň jemalyna zarmyşyn, Görer sen gül ýüzli Ýusup aman deý. Heý, ahyr bu Müsür gelewi şasynyň eşit senasyn, gele senasyn, hiç kimseden daryg etmez wepasyny. Bagyşlawer Ýakup nebi günäsin, gele günäsin, razy bol Ýusubyň aman barmyşyn gele, eý gel he gelleýin eý ýandym ependi. Bu Müsür şasynyň eşit senasyň hiç kimdeden daryg etmez wepasyn. Bagyşlasyn Ýakup nebi günäsin. Razy bol Ýusubyň aman barmyşyn diýip ýazypdyr. Ýakup pygamber manysyny tirip oturdy, içinden oýlandy, Hä, bu meniň Ýusup jan oglum bolmaly-ow, Müsür aziz patyşa. Eger ol bolmasa, dogrudanam Ýusup däl bolsa. Onda birden Ibn Ýemine bir zat edamasyn. Menem maňa bir hat ýazaýyn diýip, al kagyz kalam äkeldip oglanlaryna hat ýazdyrdy, Eý, Müsüriň patyşasy! Sen meniň bilen oýun etme. Meniň oglum ogry däl, ony yzyna sag-aman goýber. Eger şuňa bir zat edasaň, şu ýerden bir doga okap elimi galdyrsam, Müsüriň tagtyň täjiň bilen ýer ýuwudýar diýip ýazan eken. Oglanlar ýene yzyna gaýdyp baryp haty Patyşaga berdiler. Ýusup jan okap görüp, içinden ýylgyrdy, Häý, dädemiň gahary gelipdir-ow. Birden dogasyny okagasa, dogrudanam Müsüri köşgüm, saraýym, ýurdum bilen göçürip eltamagy mümkin. Haý, däde jan, azajyk otursaň, ynha, hemme zat düzleşerdi. Hudaýy çagyryp şu ýerde. Ýene agalaryny sorag etmäge başlady. Al, kenganly ýigitler! Indi size bir gürrüň bar. Şu ýerde bizde bir Jemşidiň jamy diýen bir jam bar diýdi. Şony şu ýere getirýäs, al bir adam taýak bilen urýar, bir owaz çykýar jamdan. Şonam terjime edýän adam bar. Osaň şol terjime etse, dünýäde näme bolan bolsa habar berýär, siz şoňa razymysyňyz? Men siziň hal-ýagdaýlaryňyzy terjime etdirip berdim. Razy-ha razy boldy ýigitler. Näme diýjegini näbilsin bu jamyň. Getirip asdylar bir jamy, bir adam gelip taýak bilen urdy, terjimeçi geldi, näme diýip aýdy? Hawa. Al Ýakup pygamberiň onki sany ogly bar diýip aýdýar. Onsoň näme diýip aýdýar? Ýusup diýen ogluny kiçi wagty şu oturan oglanlar 18 gara teňňä Müsüre satyp goýberdi diýip aýdýar jamy. Oglanlaryň hemmesi ýer bagyrtlap gygyryberdi, yzyny aýtmasyn jamyň. Onda Ýusup jan aýtdy, Eý, agalarym! Ynha, men siziň şol iniňiz diýip ýüzüniň perdesini açdy. Maňa şol jebir-jepa, şol muşakgatlary çekdiren agalarym siz. Onda-da men size jepa etjegimem bilemok, mähir etjegimem bilemok. Ynha, men siziň iniňiz diýip, zordan saklanyp aňyrda duruberdim. Şol wagt iň uly agasy Ýehuda gelip aýagyna ýykylyp, zar-zar aglap günäsini sorap, Ýusup janyň aýagyndan başyny galdyrman bäş keleme söz aýtdy. Şol kiçjika gören düýşi, Bir ýyldyz bilen on sany aý asmandan gelip sežde etdi diýen agalaryň hemmesi bagryny ýere berip ýatyr öňünde Ýusup jan dur. Ine şu tagbyry şu bolýan eken gör bak näme diýdika. Heý, aman Ýahuda ýyglady, Ýusup jany nime gel inim, Köpdür günähimiz ötüp az edim. Heý, aman ötgül günähimi mähriban inime gel inim, Sen bize jebr etdiň ötüp az edim. Ah, atam birlen atamyz babamyznyň hormaty, Ybraýym, Ysmaýyl babaň hormaty. Heý, al atamyz Ýakupdyr, onuň hormaty gel hormaty, Köpdür günähimiz ötüp az ediň. Ah, Ýahuda ýyglady guluň bolgusy, Eý, Ýusup jan, köňlüňde dag galgusy. Heý, al on agaň gapyňda guluň bolgusy gel bolgusy, Köpdür günähimiz ötüp az ediň. Heý, al Köpdür günähimiz geçip az edip az edeý öwweýeý Ýehuda agasy zar-zar aglap günäsini diläp ýatyr. Ýene dokuz agasy hemmesi maňlaýyny ýerden galdyranak. Ýusup janam näme etjegini bilenak, gören jebir-jepalary bir ýandan, doganlyk mähri bir ýandan gelip dur. Şol wagt Züleýha jan gelip dadyna ýetişdi bular. Ýüzüne perdesini çekip aňyrdan geldi, Eý, Ýusup jan, Müsüriň patyşasy! Seniň näme-de bolsa ynha, öz dogan agalaň ýanyňda dur. Gel, bu gören jepalaňy ýadyňdan çykar. Özüň Allanyň resuly sen. Öz bile doganlaň günäsini geç diýip, agalarynyň tarapyny tutup şu ýerde, Züleýha perdede perýat eýleýir, Müsür azizi agalaryňyzy şat ediň. Gul gaçsa gojasy, hojasy azat eýleýir. Müsür azizi agalaryňyzy şat ediň diýip Züleýha bibi hem bu agalarynyň günäsini diläp bäşgini söz aýdyp duran eken. Hal bu namany tamam etdi Züleýha bibi. Ýüzüp janam name oýlanyşyp dur. Birden şol doganlyk mähiri bir topar ýylyň aýraçylygy gahar-gazapdan üstün çykyp duruberdi. Özüni agalarynyň boýnuna zyňdy. On agasy bolup gujaklaşyp aglaşdylar. Yzyndan gülüşdiler. Ýakup pygamberiň oglanlary myrat-maksadyna ýetdi Ýusup jan günälerini geçdi. Ýahuda agasy iň ulakany aýtdy, Hal inim, indi biz köp-köp günä ýalyk etdik öňüňde. Al indi senem biziň günämizi ötdüň. Biz öňüňde ýüzi gara, ýöne şu ýerde ýene bir gürrüň bar. Atamyz baý hiç zatdan bihabar. Indi haýsy bagtyýar adam atamyza, Seniň ogluň Ýusup diri eken, özem Müsüriň patyşasy eken diýip habar bermeli haýsy? Onda Ýusup jan aýtdy, Agalarym siz bir zady ýatdan çykaryp dursuňyz. Bu zatlaryň bolmagynyň sebäbi owal Allanyň takdyry. Meniň şol bir aý bir günde dogşan gapymyzdaky guluň ogly bardy ýadyňyza düşen bolsa Beşir diýen. Muny atamyz sekiz teňňä satan eken Müsüre. Al men patyşa bolansoň idäp sorap aldym şo Beşiri bir welaýata häkim edip goýdum diýdi. Indi kimde-kim atama habar berjek bolsa birinji Beşir gidip aýtmasa bolmaýar. Allatagalaň permany bar. Allatagalaň şo Beşiriň ejesine beren sözi bar. Beşir baryp ejesini gujaklamasa, meň dädem meni gujaklap bilmeýär diýdi. Beşiri tapyp getirdiler, ulakan adam bolup gidenmişin. Hemme zady aýdyp gürrüň berdiler. Beşir begenjinden ýüwrüberdi, bir ýyndam at berip, Ýusup jan öz köýnegini çykaryp Beşire berdi. Ynha baransoň dädemiň gözüne şu köýnegi sürtseň açylar. Beşir gidiberdi, mundan bir gün soň agalarynyň hemmesi yzyndan gitdi. Az ýöräp, köp ýöräp, 40 ýyldan soň şol 8 teňňä satylan ýaşajykka gaýdan oglan öz ene ýurduna bardy. Baryp gördi, al näme 40 ýyl diýeniň ulakan zat çagaka goýlan ýerlerini tananak. Köçeme-köçeme aýlanyp söküp ýör. Ýakup pygamberiň öýüni soýup. Ýat adam bolansoň köp adam salgy bermeýär. Ahyry ýoluň gyrasynda agaç çelekde, agaç kürşgede gözleri görmän, saçlary agaryp, ýüzleri ýygyrt-ýygyrt bolup giden bir kempir suw paýlap otyr. Beşir atyndan düşüp, şu kempiriň suwundan bir kürşge içdi. Pul berjek boldy, kempir alanak. A näme diýip, suwy mugt paýlaýamyň, howwa, näme üçin beý diýeň? Hal, oglum, munuň taryhy uzyn. Sen näme edip ýörsüň, habaryňy ber. Men Ýakup pygamber diýeniniň ogluny gözläp, öýüni gözläp ýörün. Näme etjek onuň öýüni diýdi. Şonuň Ýusup diýen ogly ýaş wagty ýiten eken, şol tapyldy, şony salgy bermäge geldim, ene diýip, dogrusyny aýtdy bir garry kempir göwnüne awlaýynmyň. Onda häk kempir böküp-böküp düşüberdi, sen ýalançy ekeniň, men saňa suw bermesem boljak eken. Al bu suwy mugt paýlap oturmagymyň sebäbi bar. Meniň Beşir diýen kiçjik wagtym oglum bardy. Hal muny Ýakup pygamber 8 teňňä satdy. Şo gelgeý diýip diläp hemme halka suw paýlap çykýan mugtuna. Indi ýöne Allatagalaň maňa beren sözi bar. Meniň Beşir oglum gelip meň gujagyma dolmasa, Ýakup pygamberiň Ýusup ogly tapylmaýar-a, sen ýalançy ekeniň diýdi. Beşir esewan edip oturdy, görse öz enesi suw paýlap oturan eken. Waý ene diýip enesiniň gujagyna özüni atdy. Ulakan daýaw adam enesini göterip, bir-birini gujaklap, eneli-ogul myrat-maksadyna ýetdi şu ýerde. Ejesini göterip gerdenine mindirip Ýakup pygamberiň alnyna bardy. Salam berdi, tanyşdy. Sen kim bolýaň? Eý, Ýakup aga, men şo 8 ýaşymda satylyp Müsüre giden Beşir diýen guluň bolýan diýdi. Ýakup pygamber zar-zar aglap Beşirden günäsini sorady. Al, pygamber aga, men hiç hili göwnüme kireň alamak. Ýusup ýurda patyşa boldy, meni bir welaýata häkim edip goýdy. Men myrat-maksadyma ýetdim. Ynha, şu köýnegi berk goýbert diýdi Ýakup pygamber. Köýnegi öz gözüne sürtmän, Beşiriň enesiniň gözüne sürtdi, enesiniň gözi ýalpyldap açyldy. Oglunyň didaryny gördi. Ondan soň öz gözüne süýkedi, Ýakup pygamberiň gözi ýalpyldap açyldy. Oňa çenli on ogly ýetip geldi. Hemmesi goş-golamyny alyp, ýurdy bilen hoşlaşyp, Müsür taraba gidiberdiler. Az ýöräp, köp ýöräp bardylar, söýünji goýberdiler. Aňyrdan Ýusup jan öz iliniň ýaşululary, gulam betjeleri, ulamalary bilen bide bir topar bolyp aňyrdan geliberdi. At gaýtarym ýerden, Ýakup pygamber pahyr-nama 40 ýyllap ogluny görmänsoň böküp atdan düşdi. Ýusup jan şo ýerde Al atdan düşmäni hakydasyndan çykaryp goýbert diýe, bir-de atasyndan soň böküp atdan düşdi. Ýüwrüp gelip, ataly-ogul gujaklaşyp myrat-maksadyna ýetip şu ýerde. 40 ýyl boldy, gaçyrmyşam laçynym, jeren gözli aman-esen senmi sen? Huşummydyr, düýşümmidir, hyýalym, Ýusup janym, söwer guzym senmi sen diýip habar sorady. Ýusup janam jogap berip, ikisi garşylyklaşyp ataly-ogul bäş kilometrdaý bir boldy, görmek näme. Galmyşam laçynym eý. Heý ar aman aman laçynym ýar laçynym Jeren gözli maralymyz senmi sen eý. Heý ar düýşümmidir huşummydyr hyýalym ýar hyýalym Jeren gözli nigärimiz senmi sen eý. Heý ar 40 ýyl boldy gaçyn guluň ganyşar Jeren gözli nigäriňiz men dirin eý. Heý ar aýralykdan gaçan guluň gowy şol ýar gowy şol Ýusup atly nigäriňiz men dirin eý. Heý ar aýralykdan ýüzüm gözüm saraldy Bagrym ujy kebap bolup dilindi eý. Heý ar ir-u-giçdir magsadymyz bilindi ýar bilindi Jeren gözlim nigärimiz senmi sen eý. Heý ar iki dünýä jahan nemasy sen sen Bu başymyň täjim tagtymmy sen sen eý. Heý ar ata janym şu duranym senmi sen ýar senmi sen Heý Ýusup atly nigäriňiz mendir men eý. Heý ar Ýakup aýdar iki jahan nemasy sen sen Iki gözüm didäm röwşenim sen sen eý. Heý ar bu dünýäde arzuw umydym sen sen Ýar jeren gözlüm nigärimiz Heý senmi sen geleý Al bu namany aýdyp, ata-ogul bir-birine gowşup, hemme agyn jemagat myrat-maksadyna ýetdi. Birnäçe ýyl Müsürde ýaşap, Ýakup pygamber ýene öz ýurduna gaýdyberdi. Ýusup Birehana gutardyk ýaşuly. Boldy. Gomeneda. Gomeneda. Elhamdülillah vel akybatu lil muttakin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiýai vel murselin Seýidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we selleme salawat şerifeler bolup hemme pygamberleň hemmämize şefagatlary ýetsin. Hudaýjan bu ýylymyz derýamyza bereket bergeý, täze ýyllarymyzam düşümli bolgaý. Saçaklaryňyz elmydama şular ýaly nygmatlardan doly bolup, janyňyz sag bolgaý. Patyşamyzyň jany sag, ýurdy aman bolgaý. Wekul Robbi enzilni munzilen mubareken we ente haýrul munzilin. Elmydama şular toýlarda sataşyp bereli. Amin. Aýdanyňa sag bol. Köp sag bol.